Salam mehriban olanlar. Geçer şey değildirler. Ömrüne bereket, ömrüne bereket. Kararlaşılmadık ýagdaýda bizim bir vatandaşymyzdan teklip geldi. Serdaryň sırlaryny bilýän, Serdar barada köp maglumat bilýän bir türkmenstan raýatymyz. Inni şu zatlaryň hemmesiniň üstüni açmaly wagty geldi, çıkıp aýtmaly wagty geldi. Sebäbi bular katy hetdinden aşağı bir topar absurd, yalan, samsyk syýasatlar, samsyk programmalar, propagandalar ýurdun içinde. Ýurdun daşynda da hakykatdan hem halka peýdaly bolajak watandaşlary, türlü ýurtlardaky watandaşlary tutturup, ýygarladyp, basdyryp, deport ettirip, soraga çektirip, hiç sad etmese iňazyndan konsulxana çagyryp, batyş edip, gözüni orkudup, daşary ýurtlarda ýaşaýanlary konsulxana çagyryp, elbet ýagdaýda olary batyş aslynda goýup, şolar wagtyň özünde de Türkmenistandaky dogan garnaşlarynyň ilginç ýagdaýda gynap, şolar ýalaky soňky günlerde, soňky wagtlarda Türkmenistandaky 3-nji diktatorlyk Serdaryň rejimi gaty aýlygynç batyşlara, hüjümlere başlady. Indi muň ýany bilen daşary ýurtlardaky biziň erkinlige, gowy durmuşa, eşretli durmuşa, hakykata, halallyga ymtylýan watandaşlarymyz bar. Bulan gözüni orkunmak üçin hani gyýdym sana aýdýan gelinim sen düşün diýen ýaly aýlygyny manyda meselen bir topar oýnatky aktivistimok, oppozisiýasymok zatlar çykardylar. Halkyň ünsün sowmaly, informasiýa musuruny döretmeli, hapalamaly şu görüş meýdançasyny garat, bulan maksady ilgün bähbetde näme de bolsa şolar ýalaky ýa-da satançylygyň her dürlüsi. Garat şolar ýalaky ýagdaýlar bilen güýmediler halkyň ünsün sowdular. Somada dowam edýärler. Bir tarapdan da minni hakykatdan ham şu dünýäň konjunkturasyna görä halkara syýasata, global syýasata görä, oýunlara görä türkmen halkyna kömek etmek isleýän Türkmenistan döwletini şu ogry, galtaman, talançy Berdimuhamedler we onuň arkasynda durýanlardan halat etmek üçin çynlaka hereket edýän, hatta birleşen 12 fevralda şöýlen 12 fevralyň birleşen Türkmenistanyň oppozisiýa güýçleri bar. 2014-nji ýylda Germaniýada gurulan Hereket adly Türkmen Demokratiýa Jemgyýetiniň, Demokratik Görüş Jemgyýetiniň resmi şoň ruhsatnamasy esasynda birleşdirler we Hereket birleşen Türkmen Halk Frontu oppozisiýa güýçleri adyny aldylar. Indi şolar ýaly hereketler kameraň öňünde däl, kameraň arkasynda ýygyderli ýagdaýda maslahatlar, çynlakay maslahatlar, ol hankyň gurrun däl. Ýöne kagız ýüzünde ýygnap bolly, zat bolly, plan edildi diýilmek üçin geçirilýän işler däl. Hakyky manada işler edilmeye başlady. We indi bütün dünýäde syýasaty ütgötmek isleýän, ýurtlaryň içindäki syýasatlary, häkimetleri, hereketleri ütgötmek isleýän adamlaryň taýýarlan proýektleriniň Türkmenistan bilen baglanyşykly, diňe bir Türkmenistanyň daşyndaky türkmenler bilen baglanyşykly olan hasaplarynyň dogry dälligi ortağa çykdy.
Ýöne biderek pullukany bilen, kelle ağardany bilen, taýýarlyk göreni bilen başa barmajak hemme zady belli boldy. Şoň üçin Türkmenistan bilen baglanşykly turuw başdan herekete başlandy. Indi mundanam diktatorlygyň habary bar. Bizim mehmanymyz geldi. Häzir mehmany aljak o studiýa. Bir 5 min garaşdan men giriş edeýin. Ondan özüni aljak. Gürleşdirjek. Hatta alaýyn bir açylyş edeýin ondan. Reis hoş geldin. Selamünaleyküm. Böyle. Aleykümselam. Oğumusunuz. Selamünaleyküm. Ahir bağlanı belli oldu yani. Düşünmedim. Ahir bağlanıp diyen. Zordan bağlandım. Allah kuvvet versin. Bir 5 min ruhsat versen bir giriş edeyin. Ondan sonra söz sana verecek. Boram. Ben bir sesini yapayım yanlanmadı yani. Indi mehrumanda onlar şulara ýalaky Türkmenistan bilen baglanşykly işler hasam çymyrgan soň kimin kim diýen aýyl saýly belli bolan soň ak gara belli boldy. Kim ýalançy, kim näme etse edibersin hiç ili iş başarmajak zady hemme zady belli bolandan soň Türkmenistan bilen baglanşykly edilmeli işler anyklaşdy we hasam çymyrgamaga başlady. Mundan bilýär. Diktatorlyk rejimi. Inni şeýle bolansoň bular howulhara diplomat ýa-ni syýasatyň bir aň düşünjäň, ilmiň, bilimiň, edep, ekramyň zadyň daşyna çykyp başladylar. Meselem bu 3-nji diktatorlygy Berdimuhammedow Türkmenistana häkimeti ogurlady. Ogurlak geldi. Hatta Niýazyň öldürilmegine zat şol dilluguşyň bir tarapyndan şolan bazat diýerler biljekkä günäsi öz boýnuna ýöne haramda Berdimuhammedow ogurluk häkimeti gurdy, rejimi gurdy. Hem diktatorlyk hem ogurluk. Bulanky bir kanun duruşy bilen kanunyny 3-nji Ataketw oğlu halallygy şeýle bu haramdaň oğlu Serdar Süplüwem olam bir kanun ýagdaýda ogurluk görünüşine geldi. Hem kakasynyň hem özüniň häkimeti ogurluk. Şoň üçin elbetde halkara guramalar, dünýä siýasatyna rol oýnaýan adamlar, guramalar, taraplar, güýçler, adamna näme diýseňiz diň türkçe aýdyrşaly derin döwlet, ýagny döwletiň işlerine seredýän gizliň güýçler. Perden saflaryň arkasyndaky diýeli. Ondan inni bular kakasyndan derek bolmagyň oğlundan nähil derek bolsun diýip hiç ili Serdar hiç kim tarapyndan kabul edilmedi. Kabul edilenok häzirem. Ola ösen döwletler ekeni. Ösmedik ýurtlaram şonu hiç ili kabul edenok. Sebäp kabul eder ýaly bir ýeri ýok. Durşy bilen ogurluk, durşy bilen bir biderek absurdyň baryp ýatany. Kanun zatly arada gurrunmy. Şoň üçin bular däldirip aýallaryň haklaryna hüjüm edýärler. Ýene bir zada inni dini alyp din bilen gowy görünjek bolýarlar, yaranjak bolýarlar. Bir tarapdan halka alacak bolýarlar, bir tarapdan diniň üstünden biznes we siýasat edýänlere yaranyp şolardan bir wagtyň özünde bir sponsorluk almaly, näçe häkimetde durulsa durmaly, durulmadyk ýagdaýynda da gidip şolan kaçyp şolan gujugyna oturmaly, kaçyp atalgy sonra. Şu zatlar üçin edilýän oýunlar bolar. Inni soňky çykan habarlarda, şol maglumatlarda ýa-da myşmyşlarda näme üçin Germaniýada we şo Istanbulda şolar ýaly diktatorlyk rejime garşy
hakykatdan halka peýdaly bolajak adamlara ziyan ýetirmek üçin bir operasiýa ýa şoňa meňde spirdatlar boljakmyşyn eýle beýle şolar ýaly gurrunlar. Indi mehriban doganlar. Bu elbetde gorkunmak üçin bolýar. Ýöne müň taşyndan hakykatdan ham daşary ýurtlarda hakykatdan ham Türkmenistanyň diktatorlyk häkiminiň talaby bilen häkimetiniň talaby, hökümetiniň talaby bilen tutulýan, ýyzarlanýan, gözlenýän, iýdelýän puhta watandaşlarymyz bar. Biz muň bilen maňlanşykly giderli ýagdaýda maglumat alyp duruz. Ýöne bu zatlary edil häzir aýtmak islämiz ok. Özlerem islämiz, bizim islämiz ok. Köp zadyň esasy howpsuzlyk bizim üçin. Watandaşlarymyzyň howpsuzlygy. Şoň üçin howpsuzlyk taýdan häzirlik çeşitlary aýdamyz. Wagt gelende olan hemmesine aýdar ýöne metbuatda da bu zatlar çykýan. Meselem Türkmenistanyň watandaşy bilen maňlanşykly bir habar bar metbuatda. Türkmenistanyň haýşy bilen Patriot diýen bir toparyň gatnaşyjy Aysultan Niýazowa Horwatiýada tutuldy diýen. Türkmenistanyň diktatorlyk rejimi Horwatiýadan talap etýär. Horwatiýany bilýäňiz Ýewropa Birleşiginiň agdaty bir döwlet. Şondan Patriot toparynyň konsert syýasatyna gatnaşyjy we asly Türkmenistanyň Aysultan Niýazowa Horwatiýada tutuldy diýip Korean Time habar berýär. Topar häzir söwgeşe garşy konsertler bilen Ýewropada çykyş edýär we eýem Islandiýada, Germaniýada, Awstraliýada, Litvada, Belgiýada, Awstriýada, bagşlan Awstriýada, Belgiýada we Sloveniýada konsert berdi. Niýazowa ilkinji gerek 2000-nji ýyllarda Türkmenistanyň eden haýşy bilen Sloveniýada tutuldy diýe. Bu öňem bizim watandaşymyz Aysultan Niýazowa 2000-nji ýyllarda ýene diktatorlygyň talapy bilen Sloveniýada tutulan ekeni. Ýöne ýagdaýlary aýdynlaşdyran Sloveniýanyň häkimetleri onu azatlyga goýýardylar. Mundan 3 gün soň bolsa Aysultany Horwatiýada tutdular. Ol häzir tutsaglykda galýar. Neşiriň ýazmagyna görä Aysultan Niýazowa asly Türkmenistanyň Rus aktivisti. Ol Patriota gatnaşyjy Maria Alexina bilen türmede tanışýar. Şonda Alexina Nadezhda Tolokonnikova we Yekaterina Samusevich dağlar ýaly halat edici İsa Awadatkhanasyna Pank Awadat atly uluýan salan jinayet işi boýunça tutsak edilipdirler diye. Şonda Türkmen işi boýunça Aysultan Ataýew hem wagtlaryň tutsakhanada oturýardy. Ol barada Aşgabatda we Moskwada derneğe geçirilýärdi. Şondan bäri Alexinowa, Ataýewa da köp ýyllap Moskwada ýaşaýarlar. Syýasy tutsaklary kömek edýärler we häzir Ýewropada syýasat edýärler. Toparyň aktivistleriniň gurrun bermegine görä olar ilki Sloveniýada we Horwatiýada tutulanlaryna 20 ýyl mundan ogor 2002-nji ýylda tutsak etmek barada berilen resmi nama salgylanypdyrlar. Görýäňizmi? 2002-nji ýyldaky diktatorlyk rejiminiň talaby o wagt haramzada Niýazow harammaşy. Şol ýurdäki Aşgabatyň diktatorlygynyň syýasy talaby henidem güýjüni goraýar. Indi siz muň soňuny nemeden öwrenip bilýäňiz? Türkmenistanyň kronikasy neşerine sayfasına gireňiz tm.kronika.com ýa-da kronika.tm.com Türkmenistanyň kronikasy neşerinden muny öwrenip bilýäňiz. Indi men muny näme üçin size mysal berýän? Indi bu Ýewropaň orram ortasynda Ýewropa agza ýurtlarda bolup duran
ýagdaýlar. Ýewropa agza bolmaýan 3-nji topordaky ýurtlar, ösçek bolýan, ösüp barýan, össem diýen ýurtlar bar. Demokratiýadan namnyşan bolmaýan ýurtlar. Otaýlarda Türkmenistanyň watandaşlaryň ýagdaýlary gaty elhenç. Gaty elhenç. Aman bilen öýüne gelinip öýü basylýanlar bar. Öýdarlanýanlar bar. Öýdi giderli ýagdaýda Türkiýanyň polisiýasyna çağırılıp hiçsat etmeýän murdagy malawry edýän ýaly bir şüpheli ýaly öýdi giderli ýagdaýda basyş astyna tutulýan Türkmenistanyň watandaşlary bar. Bular aktiv bu meýdança çykyp gıýgyryp zat edip ýa-da bir haýsam orta bir sosial media platformada çykyş etip beren adamlaram däl bolar. Ýöne bulan kellesinden şygyrdy bar. Bularda ýürek bar. Bular görüşip bilýär. Bular guramaçylyk edip bilýär. Bular töweregine adam ýüşürip bilýär. Bular halka sözüni diňletip bilýär. Bular halalyň haramyň nämedigini bilýär. Bular anamdar adamlar halkyň içinde. Şoň üçin bular gorkýa, gorkan soň ay şu bir zady dämesin diýip öňünden gatjalar. Inni şu zatlary diňe biz bilýäsmi? Ýok, bizden başga da şu zatlary bilýän, öýdarlaýan, eşitýän, gyzyklanýan, şu ýagdaýlaryň käbir bölümini başyndan geçirýän watandaşlarymyz bar. Diýişine jak gahar gelip men kanalla çykyş edeýin. Döwlet ruhsat berden şeýle diýjek, beýle diýjek köp manfaat edýänler bar. Şoň üçin şolara ýalyky gahar gelen halka kömek üçin, halky ýüreklendirmek üçin diýip Türkmenim kanalyna ýüz tutan Risk şuň biziň mehmanymyz. Risk Serdar bilen malaşykly sırlary halk köpçüligine aýan etjek diýdi. Şoň üçin biz Riski şuň Türkmenim kanalyna çağırdyk. Risk sesini açýan ýa-da özüň aç sesini. Özüň aç sesini. Risk. Inni senden eşdeli. Sen näme üçin şular ýaly karara geldiň? Seni şular ýaly karara getiren sebäp ýa-da sebäpler näme? Şunu bir halkymyza düşündirýän. Söz sende. Sebebi men näme üçin karara geldim? Salam aleykum eziz halkım, eziz illeşler. Döyle, men şöyle karara geldim. 40 yaşında gelen oğlan. Şimdi tabi görme. Niren kutardı bu. Niren okudu. Niren okudu, niren kutardı. O bir. Vay, bir karasın, bu ministeri bir karasın, vayını boyurttu bir karasın, şey boyurttu. Her şey inemetti. Niren kutardı, bir. İkincisi o. Kutaramır, alkaş bu. Men gözümle gören oğlan men. Gözümle gören oğlan. Kutaramır alkaş. İçen son Belgara çıka bolýar. Men gözümle gördüm men. Bir däl. Näçinji ýylda aýtdyrymy? 2013-nji ýyldan başla 2018-nji ýylgacha men şu oğlanyny tanýan. 2013-den 2018-nji ýylgacha. Bütün hemmesini tanıyan bularım. TC'den başlayın. TC'nin bir oğlanı şeyde Polmex firma kurup başına Polmex firma vardı şeyde aeroport kuranda bularının hani Pökküce yegeni var ha. Pökküce şu an hacaya gidip özünü aklacak oluyorlar. Yuyacak oluyor günahsını. Şunun maşinlerini durğuzdu. TC'nin bir oğlanı Serdar'ım Lişni vardı şunda. Körükönlerim vardı yanında. İki tane seyna maşini geldi. Birisi kara, birisi kül renk. Şeyde neyse dilim ucunda ya. Şey var, bunun gravel alen yerleri vardı. Orada şey nametti. Gece saat 3'te TC'nin oğlanı urup yencip hiç el ayağı düğüldü. Polisim kabul etmedi.
O firmanın iyisi men adını açacaklar. Bulan bir şistorkalar var bulan ortasında. Ermeni bir oğlan var. Bu küçücük maymun yanak. Bulan içinde oynayan. O pul işte oğlan. Bu TC'nin oğlanın ne tohumundan işgal hükümetin işini işten hemmesini işten attılar. Bu oğlanın elindeki ürünü maşineye mi aldılar? O firmanın iyisine 500 bin dolar pulunu aldılar. 500 bin dolar. Ben gözümle gördüm. Gözümle gördüm. Ben gözümün önünde 500 bin dolar pulunu aldılar. Onun Serdar vardı dişine. Sen dedi bizim maşine ne biz durguzun tuttular. Birinci. ABC diskotekaları vardı bulan. ABC. ABC mi? ABC mi? Diskolar vardı. Onu iyice bulaştı utaya. İyice bulaştırdılar. Kız var öldürdüler. Kız var öldü. Kendi öldürdüler. Onu ben gözümle gördüm. Ama kendi öldü. Ölenler kimler? Lebap Daşoğlu'nun kızları. Mesela açık edeyim sana. Lebap'la Daşoğlu'nun ki. Az sonra kendi öldü. Bir yerisine iyice kağıt dil sesini çıkarıp bilmedi. Çıkardı onların bileğinden bolca son. Ondan sonra o yapıldı iyice bulaştı. İyice o bulaştı. O yaptılar. Ağ altına geçtiler. Ağ altına geçtiler. Ağ altının şu an unçuneme yok. Tam onları geçelim. Şu an Niran kurtardı bu oğlanı. Diplomalı. Minister, prezident bulutuyor şu an. Niran kurtardı. İşte o ne kayısı yüzümden çıkıp oğlanlara öbür vatanına çıkıp basıyor oğlanlara. Tizli hızlı maşını sürdürdü, skor sürdürdü. Özü vaktinde Owozluk ministerliğini gutordu diýerler. Soň diplomatiýa boýunça nemede Moskwada kursowy diýe, okuwy diýe. Soňra Şwetsariýada my, Awstriýada my? Şwetsariýaly bir guraman himayetkarlığını Awstriýada ýalňyş beýan bolsam, ýene şo diplomatiýa urundan, siýasat urundan okudy edilýär. adı var. Ady var kagaz ýüzünde. Ýok, düşnüklüle. Ýene şoň sırlaryny, etmişlerini bir halka ýetirde, halk ýüreklensin, sebäbi sen aýdyşyň ýaly, sen aýdýanyňy men ýetirýän şu taýda kelam minnetdarlyk bildirýär sana. Şu diýe gapdy dogry etdiň. Şu näme sag bolýarys, aladaňa Allah kuwat bersin diýe. Beýleki watandaşlarymyň men nemelerini okajak, tesirlerini ýöne sen bir aýtjaň aýt, içiňe dök, ondan soň tesirlere geçeceğiz. O näme eteli? O bu orada okurdu, burada okudu. 7-24 saat viskini aşağıdan çıkman oğlum bu. 7-24 saat. Bir onun var az sonra pul alıyor yer nigde biliyor musun? Oğlandan pul alıyor de bu. Afgan alam kim olur? Nefti gazı taşıyanlar. Bittel Afgan'ın X6 beynasını aldılar. Taze paket getirmişti. Olamadığım kaçıncı yılda? 2014. yılda. 2014. yılda Dekabr'da bir bayram var abi. Türkmenistan'ın bir bayram var. Dekabr'ın açısında bayram var. Ortalarında. 12'sinde taraptılık, bir taraflık Ha. bayram. Şu Dekabr bayram şu belli. Dekabr'ın bayramçılıkta şu Serdar'ın özü maşin bir kırk Suriye o da ne yapıp git Suriye çoğunda Suriye geliyor şafi ayağını var şistorkası var 16 aslında Azerbaycan oğlan Azerbaycan oğlan adını açacaklar neymiş danlısını ettim sana oğlan maşin alıp gidiyor Serdar'a gayet o maşin verilmedi iznine bir oğlanın koyu yedisini aldı bir Afgan'ın koyu yedisini aldı onu Serdar'ın özü aldırttırdı Şam'ı aldırttırdı Şam'ı aldı onu Afgan'ın koyu yedisini aldı o paketti ulan paket getirildi
Ola bize gelmedi. Diňe bu şol özçe näme etdi? Açyklasın bizlere. Maňa aýtsyn. Nide işledi? Näme etdi? Meni aýt bilýän. 30 mikrofonda uyu bar. 30 mikrofon uyu bar. Men girip gördüm, hol uyuny girip gördüm. Holusyna giren kışın yazın güller asılıpdy. Güller kışın yazın. Serdar nämesi yürgitse güller is berýär. Yaşam yürgitse is berýär güller. Sen men yürg is bermeýär o gül. Anlaşılan näme dilen. O 30 mikronun gaptal goňşusyna näme üçin öldürdiler? İki gaptal goňşusy näme üçin öldürdiler? Birse näme Kürt'te, birse Türkmen oglan. Türkmen. Ona näme deldi? Kokmen işini işleýär. Ýok etdiler. Näme üçin näme etdi? Onu näme etdiler? Sebäp. O bir. İkincisi o. Şo çıktı. O bastı. Maşin sürenleri ona näme etdi? Kan skorsu bastı. Özü näçe çıkdyk? Adam kalktı. Näçe gezek? Ha? O näme öz birinci özün basmany onu. Özü girsin turma birinci. Özü girsin. Özü minister wagty içip kebe duran wagty, Kaqas prezident wagty öz näçe adam öldürdi. Näçe adamlary näme etdi? Hı? Özüne aýdan okşu zatlar. Aýdana boynanan özünkine. Aslında halk ayağa durman şu zatlar üçün. Ayağa dursun. Gidenler emesem akalın oğlanları. Hemen akalın oğlanı. Oğlanın 2-3 tanesini tanıdım ben. 2-3 tanesem oğlanın bularım işi şey oğlandı. Şam'ımla, Google'ımla son yine birisi var. Nemen Şam'ın kakasını şoförü vardı. Olam gittir. Şam'ın kakasının şoförü. Olam içinde var, olam içinde. Ne için emet durlar? Sebep indi arsalan tuğundu. Endi öňki içen kebi diýen adamlar nämesin ýogyny giyip başladylar. Sebep öýde başynda buňa git öňler buňa pul getirip beredi olar. Bilişişdi ya. Bit oňma taňa diýagam 2013-nji ýylda bir tanışym firma açjak boldy. Firma kagaz almak üçin $100.000 pul berdi. $100.000. O bir berdi ministre. Son orada näme etdi? Öyle böyle boldu. Yine bir ayağına çolaştılar. Yine $100.000 berildi. Onda Şam'ın kakasını adı yazmış kutuyla şu açını. Ah, adı näme şunu? Şam'ın kakası diýär, hanaý belli adım tutturmaň näme gerek? Son kakası näme ortada giren kişi boldu. Onda olam $100.000 aldı. Maşin getirtirdi. Maşin geldi aldı. Maz maşinleri aldı. Aşgabatda mazın nämesi vardı. Filiali vardı orada. Onda 40 tane maşin aldı. 40 tane maşinle aldı, kol çektirdi. Zaten elinden düşen 18 tane elinden düştü. Kalanını Serdar pulundan kisesini saldı. Naglı. Öyle belinden naglı kisesini saldı bu pulunu. 40 tane maşinde 18 tane maşinin elinden düştü. Kalanı yok. 22 maşin. Pulu kisesini gitti bulalım. Açık onları açsın Serdar. Ondan sonra Burmun, ýadyňdan çykarma sözüň aňyrda. Ştaýda biriniň bir ýeri giýje, şoňa jogap bersene. Şoňa gowy edip jogap bersene, heret. Osman Ilian biri näme diýen? Risk. Ine sen bir topar hakykaty aýdyp oturýarsyň. Sen eşden dadyň aýdan o. Sen bazarda gurrun edilýän gıywatlary aýdan o. Sen öz gözüň bilen görüp şu zatlaryň içinde şaýat bolup janly şaýat tökümünde başyňdan geçirenden gurrun berip oturýarsyň. Bu näme diýe? Bu watandaş näme diýe? Şoňa bir diňlesene. Risk, sen beýle Serdaryň sekretlaryny, ýagny sırlaryny bilýän bolsaň, ýanynda bolardyň diýe. Ýa-da diýe ölürdüň diýe. Inni diňle. Senden jogap aljak,
senden jogap almankam men şul adamyň profilini, häsiýetini, dünýä garaşyny düşündirjek. Indi bu şu Osman Nilyan sen aýdýan hakykatlaryny şundan buyuncalyk bolup otyr. Bay. Indi seni sen aýdýan zatlaryny halk inanmaz ýaly bir neme döreçek, düşünje döreçek bolýar. Şol wagtyň özünde de sen aýdýan zatlaryň hakykatlygyny subut edýär. Seret. Eger diýär, sen ýa herdaryň sırlaryny bilýän bolsaň, ya ýanynda bolardyň. Ýanynda bolmasaň diýmek diýär, ölürdüň. Diýmek sen şu aýdýan zatlaryňa bu gönümel bolmasa da aýlagly ýoldan Osmanjanyň özü tasdikleýär. Ýagny herdaryň we Haram Berdimuhammedowlaryň tohumynyň edýän jinayatlaryna şaýat bolan, gatnaşýan, şärik bolan adamlar ölmän ýören bolsa diýmek şolar bilen şärik, şolaryň günäsini deňine paýlaşýar. Ölýän bolsa da diýmek o şolar ýa bir näýlelik bildirýär. Ya da köp sady bilenden soň şu köp sady bilýär diýip şonu öldürýärler. Ine şu hakykatan Osmanyň özü şolary gorajak bolup otyrka dilini tutubilmän özü şunu subut etdi. Indi sen jogap ber şoňa. Osmanlı bu doğru aýtdy şu wagtda, öýde aýtdy. Ya ölürsün ya ýanynda bolarsyň diýär. Men ýanynda bolmadım. Men gözümden gördüm zatlary. Men işledim. Olaryny işleşmedim. Men. Men işledim. Olaryny gözümden gördüm. Osman Akasya'nda ýanynda bularny işleşine, ýanyny bileşişine oğlan da Osman diken o adam. Ona vicdanyň bolsa, ýürek näme vicdanyň ýanyň bolsa, çyksa men ýany aýt, açyk. Gurluş. Aýt. Kalkga taşsın. Seret näme diýär reis? Näme bu oturan halky diýär, baran goýun azap edýänmi diýär. Sen bu berýän gurunlugyny diýär. Näme goňşy çağlaňa beräý diýär. Döle it örer, kervan geç gider. Ama bu adamlar bular. Şowat senem ya erte çykdy reklam et. Serdaryň sırlaryny mana paýlaşyň palançy $100 adam maşyny berekdi. Şu Osmanyň birinçe sana gelip hemme sirri aýtyp berýär sana. Meni bilmedik sırlarym bulu bilýänler. Belli der. Dowam et. Krasny Kres kuruldu. Krasny kurulmanka orada doktor bardı. Bir gys. Ola gysam ýaşy o zaman 32-33 ýaşyndaýdy. O wagtlar 32-33 ýaşynda. O bilen ýaşaşdy gezdi. Näme etdi? Göreli oldu. O gys. Bir iğne bilen gitdi. Krasnyasy işleyen. Tatar gizdi o. Aslı Tatar. Gajada oturýardy. Kim ettirdi? Serdar mı? Serdaryň söýgülisiydi aslında iminnoy. Bir koldan gitdi o gys. Tatar. Gajada oturýardy. Kupalka arka ýüzünde oturýardy. 30 mikroýunda aýdy dozlar. Tamam. Bağışla minnettar. Burmut. Mehriban doğanlar. Risk şu an şayat tarihi şayat hökümünde Türkmenistan'ın sonku yıllarındaki tarihi hakikatları Berdimuhammedowlaryň esasen şu 3-nji diktator hökümünde bütün dünya kabul ettirilecek bolýan hacı orly eyle diýip akla päklep gowur ködiljek bolýan Serdar Süplüň haramzadan jinayetkäriň eden jinayetlaryny dökün ganyny göz ýaşyny şu ýerine atyp göterýär diýdirejek derejede şunça jinayetlaryny tarih şayat hökümüne aýdyp otyrka eýleden beýleden bol usullatlary aýdyp ya üz sogujak bolýanlar ya da bilemok bolýar. Eger
Sizin bir argumentiniz bar bolsa, sizin bir nemäňiz bar bolsa aýdyň sizem. Mikrofon sizde de açyk. Aýdýan zadyňyz eňe gelmeli. Riskin aýdyşy ýaly konkretni çürt kesik bolmaly aýdýan zadyňyz. Şoň üçin men ekrana çykarjak gaýplaşyp oturman. Bas risk. Çoğuna gireňa, çoğuna täze gurun kotedjler bar. Hemmesi şuloň nämesi? Şuloň adyna duran. Çoğunda Kur'an kotedjy, birinji Kur'an näme bardy? Ne Muhammed Balkan'da bir firma vardı. Şu birinci kurup başladı. Onun pulunu vermediler. Pulunu vermediler. Kıstılar. İyice kıstılar. Sonunda kaptanlar özlerinin yegenlerinin, serdarının yegenlerinin firma özleri kurdu. Aynı idilişine kotedjy kurdular. 2017. yıldan 2018. yıla geçende Muhammed Balkan'ı firmanın başlığını otururlar 30. dekabr günü. Serda. Men gözümle gördüm. Olam nerede oturuldu? Bulanın nämede kafeleri var. Açan toy salon kafeleri var. Näme diýerler? Bagırda kafeleri var. 30. dekabr günü oturdular, kebettiler. Nazar Ağaym bardı bunun dayıcasının äri. Nazar Ağa. Anladım, Şamil'in kakası. Oturdular, kebettiler. 31. günü Muhammed Balkan şu firma başlığını bas kordular. Orada ona nalog koyuldu. Pul vermediler. Pul verilmedi oğlum. Gitti. Serdar ne yapıyor? Şuradan açıklamıyor. Özünklerden başlasın. Özünklerden yok başlasın. Çişik oğlanı gelele. Gitti haca gitti ya. Ne yaşında oğlum? Ne yaşında? Naştan adam maşinle suyradı. Naştan kıyıcılar suyradı maşinde. Elini bağla. Olur ne meydan oklar? Öz yegerlerine bassın. Serdar'ın özü Koço'da geçen vakti bir adam geçmender. Çiş oğlun yanın şo neme mi? Bunun doğanın yanına gelip gören altığı mı? Hava. Bunun oğlu değil o. Bunun oğlu değil. Bunun doğanın oğlu. Bunun doğanı olmalı. Yanlış mısın? Bunun bir doğanı olmalı. Öldü. Şo bile sağ çalıp aydıyan şo çişik ha? Çişin kakası öldü. Bunun oğlu değil. Yanlış mısın? Bunun oğlu değil o. Onun kakası başka, ben Türkmenistan'a şöyle bir eşitlendim. Bu Serdar'ın oğlu değil o. Ben şöyle bir eşittim ben. Bunun bir doğanı olmayan erkek o öl gitti. Öyle. O kakası Berdi Muhammed o vakit okuturken. Halmi prezident olan okuturken o vakit. Düştüklü. Sen bu yankı çişik şol neme altığımı neme mi şol neme da şol haramzadan adı benim dilim ucunda ol bu topor gıylar sürüttü diyen maşini bilen birazcık şol nemen açıbilen mi şol nemeni birazcık cikmecirek 90 var. 90'ı biraz rez var bize Aşkabat'ta. Bunun firması vardı. Boğulun yankı olan firması var. Firması var. Maşin firması var. Çişin firması var. Ova. Şu beven çişik çağın firması var. 2012. yılda firması var onun. 3 tane firması vardı. Türkmen Gümmez vardı. Sonra 3 tane firma, 3 tane çoğulan firması. 3 tane. Sonra onun Serdar'ın Ayaldoğu'nun äri var. Gazan arka tarafın cayla Putin emesin şokurdu. O cayları var ha, ben gözümle gördüm. Oturmak korkken, apasın cay. Bütün Türk firmanın kuran cayla satılmadı, birinci şulon cay satıldı. Hükümeti zorla baldırtırdılar adamları. Cayını yıktılar, cayını ona pula aldılar. Pul vermesen cay yok. Yok. O 90 raziyette onun firması vardı. Bugün o pay işim düştü var. İşler düştü, uğrattılar beni.
Bardım. Onun köregenleri var. 2 tane köregen var. Belek araçka. Bulan var yani olan. İçip kevis tuğlar. Beyizler var. Maşinin izine bağlaptılar. İz kapına bağlanın. Aynı açık. İçinden tutulan ruçka var ya. Yukarıda elini gidiyor ya. Şu ruçkaya elini bağlaptılar. O klassas demeler var. Naruşlik yani. Ana şuna bağlap. Oğlan kızlar iki kaptalı. Ben gözümü gördüm. İki kapısında her kaçında bir kız var. Maşını sürüp gidip baraylar. Kızlar var ya. Değerler kıyırıyor. Sebebi näme? Olan söýgülse mi näme o gyzlar kim bolar? Aydan etmedi. Kebet durlar. Aydı şana yatıp durmasalar şuna iyi bular. Keypde näme diýenlerden bilen nokta noktalar şeylemi? Yok, o bilen noktalar. Hiç men açık buly. Gerin, qarın eşe ulaklar yok. Bular diye içki. Ben ulaklarını görmedim açık buly şeyin. Doğrusunu diyeyim. Diňe ulan içen içki, viski, arak, anlaşı, ya kanyak. Kanyak redki, asını viski bulungu asını. Bular şu zaten etip duradı. Ben ögün haberler noostunu gördüm, Türkmen noostunu gördüm, vatanı gördüm. Basivatir. Onun içinde 3 tanesi var. Ben tanıttığına. Üçüsünden bunlarla işleşiren olanlar. Ne yaptı bastırıp dururlar? Ne yaptı bastırıp dursun? Ön sana pul getiriyor vakti sen içip kebi duran vaktin pul alıp duran vaktiler berip duran vaktiler sana kovdu indi kovda mı indi? Tamam onları geç. Onları mesela falan emmesin sen ağam sen uzattan ben ayıp versen var ya kellene sığmayan hatlar var verdi. Gözümle gören hatlar ben bunu. 2013. yılda 2018. yılda ben bularını işleştim. Ben buların hepsini gördüm. İşleştim buların hepsini emmesini gördüm. Hani ayal doğan dayıcası var. Hani Kızılay'ın başlığı bulutur. Kızıl Yarman başlığı bulutur. Awa. Şondan on kim işledi? Şundan kim işledi biliyor musun? Bavar Aplı bir oğlan vardı. O işledi. Onu öyle böyle yaptılar. Emeklerde yoşuklar akalın zam hakimiyeti koydular. Zam hakimiyettiler. Zam hakimiyet 3 ay bol oturdu. Oğlum bastır kordular. Kızılay'da işledi birinci. Kızılay'ın başlığıydı oğlum. Bavar Aplı oğlum. Gitti. Son bir oğlan var bulan can dostlarım karındaşları. Akal diyorlar bunun adı. Akal vardı o oğlanın. Spokojno geziyor. Halkın içini geziyor. Lekin edilen işlerini görsen kellene sığmıyor. Niyaz etrafın naçanik avurunu yencip üstüne tükür kayttı. Ulu halkın içinde. Naçanik avur Niyaz etrafın. Akaldan oğlunu şu iş etti. Oğlum Serdar'ın karındaşı. Ama akallardı şu oğlum. Serdar 2016. yılda sana toştu mesela fevral aydı. Onu biliyorum. Fevral aydı. 3 ayak mı? 8 ayak mı? Şuna ne var? Mir tarafta. Şu an aşağında bir kafecağız var. Kafecağız dedik. Diskoteka var. National Club var. Şu ayda ne için oturan ahranlıktı. Def ağız burnu yırt gitti. Sebep giyip barıyordu. Oğlunu hiç etmedi. Tak vurdu ağzını yırttı. Oğlanlar bunu çöp güvendiği taşlıyor. Bunun gücü yok aslında. Korkak o yüzden aslında korkak. Mesela sadece ha. Bir sana itten korktu ha. Cennet Pazarı'nın önündeki saat 7'de geçip araya 2016. yıl mı 2015. yıl mı? Ya 2015-2016 olmuş.
Cennet Balanyan akşam saat 7 söwerek akşam kış ayı. Karankydy. Bir san it oň maşina oňundan ılgap geçgidi. Bu korkuşundan awara bolýar. Ondan soň Aşgabat şäheriniň içinde Serdar mı? awa Cennet Ben. Bazarynyň bolu. Hı. Aşgabat şäheriniň içinde köçede it pişik görmendel bolmandal et koydular. Prezident kanuny bul çykdy. Näme Karar. o olar ýalyky öňünden ylak geçen itten gorkoýaly katy erwet keyip gelýär kana. Ya duple piano. He? Piano. Duple piano. Ayak tutmayan piano. Hı. Ayak tutmayan piano. Diňe içjem ýa çekkäňmi? Ya çekişim men çekenimi duymadan görmedim. Diňe içe. İçse zaten yemeyken. Bu toka pantavası diye. Pantavası gurulya, söwgülün gurulya diňe. Düşünükli Ferit. Her dowam eder. Ýöneştaýda ýene şo Osmanly ýylan watandaş sana näýleligini bildirmäge dowam edýär. Ferit näme diýär? Men inanjak haçanla şeýlerek jenayet edenini eşitdim diýse, onna başga gurrun diýär. Men gözüm bilen gördüm diýän üçin men inanamok diýär. Ine dur. Ýene bir kısanty bar, ondan jogap ber şuna. Ha, gurmun. Ýene şol Osman, sebäbi Serdar nazar her kimin gözüniň öňünde para alanok. Gayrat edin, gelin erkek ýaly aýdaýyn. Meselem men welaýet täkimine para berýän. Yer almak üçin. Menden almaýa. Şol pasrednikden alýa, ýagny arada durýandan alýa diýe. Seret. Eger sen pasrednik ýagny arada durýan, pul berip duran wagty şol ýerde bolsaň onda sen ýanyna bolardyň. Pikirleniň erkek ýaly diýe. Durunny. Dogry aýdalyň haýyş diýe. Men sen aýdýan zatlaryň ýalňyş tarapyndadyny, nemesini şutaýda görem bo. Awa. Inni şutaýda türkmeni täsin bir zat aýdýa. Senin jogap aljak. Risk agam biraz menne sana bolan şüphe döreýär. Sen aýtýanlaryňy hakyky öz gözüň bilen gördüňmi ýa eşitdiňmi? Ýöne ters düşünme, men özümçe soraýanny. Awa, şu soralara jogap. Risk. Türkmen oğlun diyecek. Şolan men diýenlerime 100'den 60% gözümle gördüm. 160'ını gözümle gördüm. Men ulan içinde yurdum. Adım verecekler. Ben birisine adım versem men başım yanacak, başım yanıyor onu bilýän. Adım versem sana adım verensen onu. Ulu adamım o adam. 160'ını gördüm. 45'ini şondan eşitdim ben. Ondan eşitdim. Sebebi o adam onun yanında işleşen adamların glavarıydı. Muna döwlesini berip durýardy o adam. Ulardan pulunu alyp muna döwlesini berildi. O dola köpünç menet beredim. Ýa-da Ermeni kiçik maymun başary bir oglan bar. Ýa o et beredi. Aýdy bir gecege dato kep edilýärdi. O adam çağırýardy imminnoy. Çağıramakda 2 tane restoran bar. Yapylýar. Birisi bagyrdy ki özüňki bagyrda bar. Restoranları. Birisi adını açacaklar. Anuştan aýdy bir gezek. O yapılamakta içinde en azdan 50 sana kıyız oluyor. Mesela saylama kıyızlar. Uzumun suyu yanı. Sen kellegen gelmiyor şu kıyız şuna işe dedi fikir etmiyor. Ama ben açığa tuttum. Türkmen olan anlatağım. Hawa, sadece ol. Türkmeni bilen men Osman'dan bir daha haýyş edýän. Men Osman soň özüniň kimdigini nemetdi.
aýtdy Karolio dip bilýän Karolio biziň gowy tesvirçilerimizden, alyp barjylarymızdan biri, Türkmenligiden biziň strategistimiz, baş strategistimiz. Indi şeýle bir hatda risk inha şu wagt siziň şüphelöňizi ya sizde şüphe döredip biläjek taraplarına açık cevap verdi. Köp aýdan zatlary, riskin aýdan zatlary, bilinýän zatlar. Ýöne metbuatda çykmadyk, metbuatda ýaýradylmadyk. Halk köpçüligine we dünýä köpçüligine ýetirilmedik zatlar bular. Elbetde bulan arasynda diňe bu zatlary diňe risk bilýär diýelim yok biz. Şo ýakyn töwereginden adamlar, bilýän adamlar köp. Risk bir zat aýdanna, riskin aýdan zatlaryny bir näçe çeşmeden tasdikladyp soň bir halkyň öňüne çykarýar. Eger sizde Türkmenlik we Karolio, eger sizde şu aýdylýan zatlaryň argumenti, tersi, kontrataka ýaly ýa başga bir formatda şu maglumatlaryň başga bir formaty bar bolsa, ýa başga bir tarapy bar bolsa şu maglumatlaryň, onda siz aýdyn. Sizem çykyn aýdyn, çykyş edin. Awa, onuň halk köpçüligi biziň kanalymyzy seredýän, ýazarlaýan halkara guramalar, institutlar, strategiýa barlarlar, institutlary, guramalary, hünärmenler, siýasatçylar, diplomatlar, senatorlar, deputatlar ondan karar bersin. Ýöne bir zada aýdýan wagtyň, bir zada näýlelik bildirýän wagtyň terediň iki tarapynyň gözüňde tutmaly. Karolio bilen Türkmenligi hiç wagt şüphe döretmejek öňde barjylarymyzdan. Şoň üçin indi şeýler ýagdaý bolýar. Risk senem ýalňyş aňlama, senem näde ur düşünme, olaram näde ur düşünmesin. Käwat çipingden turduňmy diýilýär. Şolar ýaly bir ýagdaý bolýar. Indi bir saçan maşyny, bir okaran maşyny otyrkan kämahal öz eginleşen bilen düşüşmeýän ýagdaýlar bolýar. Indi şu taýda bir masal getirjek. Hemmeňizde ötüş soraýan kysgaçyk soň risk dowam etjek. Bir näçe günlükde indi toy saçaklyk atnaşýan bir tabakdaşym diýeýin-ne, şolar ýalaky bir ýakyn adamym indi maňa bir nemi berdi, video berdi. Maňa bir video berdi. Ol videoda on maşgalat ýagdaý agzalary bilen baglanyşykly, gaty wajyp, gynançly, gyssaly bir ýagdaý barada maglumat berilýän video. Indi men anyk zat aýdyp oturjak gelişikli däl. Ýöne men şonu diýjek bolýam. Video seretdim. Video türkmen diline däl. Men düşünmeýän dilimde. Men ünsümi çekmeýän formatda. Hiç hili. Nemede däl. Ondan men ünsümi çekmedi. Gördüm, iyi beripdir şol videonun adresini. Videonun adresini iyi berenden soň ol nemesi çykýar, suraty, düşünürşi zat çykýar. Türkmen diline däl, başga bir dille ünsümi çekmedi. Aý dedim bir prikol burada diýerdi, diýen bilýdim. Awa bir wagtym bolan wagty kellem o wagty şu günler allergiýa meni helak edýär şu uçýan nemeler, tozgolar zatlar. Şoň üçin bir dedim bir gülmek isleýän wagtym açyp terede ýerine şuňa gülünmeli bir zat mı diýdim. Ondan ýene şol özi ýaly tabakdaşlarymyzyň biri şular ýaly şoň maşgala tele baglanyşykly şular ýaly bir gynançly ýagdaý bar, gyssaly gynançly ýagdaý bar. Kömek edilmeli, gorlaw berilmeli diýdi. Ondan menem o nähirliýdim, olam şol video barada görüldü. Men aýtdym, "Bagyşla" diýdim, men o videonu
düşünmedim. Bir düşünmeyen de adıma men düşünýänlik bilmeýän. Düşünmeýän de adım. Onun bodydyň pir kollar etdim. Soň gülmek isleýän wagtym bolanda açaryn güllerini goýdum. Men o videoň içinde diýdim, olar ýalykladyň badygyny, onu da 10 maşgala agdalarla balanşykladyň bilemokdum diýdim. Bir näçe günden näram haýyş edýän 3 bolup gürleşeli şoň bilen. Ýöne wagt tapy bilemok. Şular ýalyky ýagdaýlar bolýar. Düşünşmezlikler bolýar. Onuň üçin gyzmanlar. Ya meselem baky gelýär, efire baky halkara strategiýa taýdan gyzyklanýan bolan, harby strategiýa taýdan gyzyklanýan bolan. Baky bir zatlar aýtýar, käbir gowurşan adamlarymyz baky bilen söwüşjek bolýan ýaly, baky bilen bir dawa çek bolýan ýaly reaksiýa berýärler. Muňam sebäbi olaň şu wagtky ruhy ýagdaýy ol tema eşder ýaly dinler ýalylar. Ýöne her kim bir özüniň psikologik taýdan taýýar wagty dinlemäge mümkinçiligi ýok. İşden, güzerandan, durmuş şertlerinden. Şoň üçin hiç kimden hiç kimden gaty görmesin. Biz iň soňunda egenleşler, ýürekdeşler, göreşdeşler hökümünde düşünşäs öňünde soňunda. Şoň üçin Karolio, Türkmeniyet we beýlekler risk hemmäňiz bir saçan başynda, hemmäňiz bir maksada, bir käbä gönükýäňiz, şoň üçin araňyzda neme bolmasyn. Risk dowam et. Şu wagt serdatny prezidenti, men şu prezident hasap etmeýän şunu men. Men kabul edesim gelmeýär. Men şunu kabul edesim gelmeýär. Näme üçin şu özü şu bilinler käm şu hatda bilýärler. Näme üçin şu zady çykmaýar ortaya. Näme üçin kellesine näme ýazmaýarlar internetde. Ya çykyp gürlemeýärler şu zatlary. Näme? 2016-njy ýylda Serdar Kerki şäheriň naça Alo. Risk näme boldy? Sen ne oldu? Birden tam boldy. Ha, burmut risk. Seret, şu taýda düşünmedim. Ya burmut risk. Osman, döwletaga men sana soraw berjek diýe, maňa soraw berjek diýe. Sen adalatly jogap ber diýe. Nazar bilen Serdar ýurdun şol wagt paşty, ýagny tutuşlaýan ýaly 2-3 adamlary, ikinji we üçünji adamlary. Şo riskin şo zatlar gurrun berýän wagty nazar bilen Serdar Türkmenistandaky prezidentden soň ikinji we üçünji adamlar diýe. Riskin gözüniň öňünde diýe. Para alanyna inanýanmy diýe. Erkek ýal jogap berdi. Endi bu meseleň içinde erkekligi, erkekdärligi zady goşmak men sana düşünüp bilenmek Osman. Sen nähili ýagdaýda häzir onu bilenmek. Ýöne erkek ýaly jogap ber. Berde risk çykýa. Risk ýaly öňe murad geldi, oradam Türkmenistandan iýerilen maglumatlar halk köpçüligine ýetirildi. Men kazy däl. Men prokuror däl, men sülçü däl. Men jurist däl, ýa ýene bir zat däl. Men jurnalist. Men şu kanalyň alyp barjysy. Watandaşa mikrofonu açýan, watandaş içimi dökjek, gören eşdenlemi şaýat bolan zatlamy halka ýetirjek diýe. Vesselam. Biz berde sud guramyz ok. Dogry dämi? Awa. Ya bir kazyet guramyz ok. Ya kazylary, kelamlary, zatlary çağıramyz ok. Halkara sudy çağıramyz ok. Olar ýazat ýok berde. Berde maglumat berilýär. Görülen, eşitilen zatlar maglumatlar berilýär. Şu wakalara şaýat bolanam onlarça, müňlerçe adamlar bar. Risk ýaňam aýtdy. Şu zatlary diňemen görenmek, şaýat bolanmak başga adamlarym. Şolaram çykyp aýtsyn indi ýeter. Wagty geldi şu zatlaryň diýip aýdýar şu zatlar.
Näme üçin bu meseleni siz tersinden alýaňyz, men onu düşünem bu. Erkek ýaly jogap ber. Bu meselede erkeklik, erkek dällik. Indi men sen isleýişiň ýaly, sen formatynda, sen eşitmek isleýän görnüşiňde, sen isleýän sözlüňden bir sözlüm dizip, sen göňüňden turmasamanda men erkek däl bolýanmy? O näil görürüm? Döldü. Mesela sana aydın döldü. Gepini alsam başta. Ana şu var ya bana böyle aydıyla erkekken cevap ver. Aynen böyle adamlar birbirine oğunu kesiyorlar. Birbirine oğunu kesiyorlar. Birbirine oğunu kesiyorlar. Şu onlara Türkmenistan prezidentler gelip duran adamları peydeleniyor halk özüne. Yo şonu aýdýan, biz bu ýerde bir hakykatlary, halkyň ykbalyny bütün dünýä jar edip oturýar, paş edip oturýar. Mun näçe prosenti dogry, näçe prosenti dogry däl. Muny suw diýişi açmalymy, açmalamy, o zatlarla biz gyzyklanamyz ama ýa siz özüňiz suw diýämi, özüňiz sülçümi, özüňiz prokurormy? Prokuror bolmaňyz gyzyklanmaňyz. Ýa näme üçin gyzyklanmadyňyz? Olar ýaly bolsa. Men düşünemmi? Biz näme üçin şolar ýaly reaksiýa berýänimizi düşünemmi? Dogrymy aýdaý. Düşünje bolmalymy? Men hakykatlary aýdylýan zatlary ýetirýän, şu zatlar aýdylýar, men aşaňa möhür basýan. Diýemmi? Men kazy däl, kelam däl, katip däl. Men habarçy. Men habarçy hökümünde mikrofonu açjan, kamerany açjan, watandaşa platformany açjan, watandaşlar gurrun berýär. Muňa men yorum ýapamok. Sizem yorum yapıp bilersiňiz, yapmaň diýmok, komentar etip bilersiňiz. Ýöne şu hakykatlar görün, onlarça müň adamymyz bar, watandaşymyz bar. Bu topar adam şu jenayatlaň gözü bilen görüp, bulugy bilen eşitip şaýat bolan adamlar bar. Bu toparyny öldürüp goýberdiler. Ine risk aýdýar. Ne hak dökülen ganyň, ne hak dökülen göz ýaşynyň, haram öldürülen onlarça müň Türkmenistanyň watandaşyň hakyny talap etjek bolup. Şoň haky talap edilmeler, şolara iýe çykylmaly. Şo dert bilen, şo maksat bilen biz şolara ýaly zatlary aýdýar. Sizem bilenmok, çepiňizden turduňyzmy, nireňizden turduňyz, täzin zatlar erkek bolla jogap ber. Men bilen gürleşek boldyňyz. Erkek bol, eýle-eýle gurruňy men halaýan däldir. Birinji we iň soňky wede aýdýan. Palta bilen çapan ýaly diýen men gatnaşygam, ynamam hemme adam. Sebäbi biziň görüşimiz hak görüşi, halallyk görüşi. Biz watanymyza, halkymyza iýe çykmaly. Hostar çykmaly, şolary halat etmeli. Käbir adamdan kaprizi bilen nemesi bilen biz olar ýaly wagt ýetirjek kelläni arçak adamlar däl biz. Doğru gepin ağzından alsan başta. Dowam et. Osman diyen oğlan nem iki tarafını oynaptı şu an. İki tarafını. Bir garasan Karolev'de mi bu aslında? Osman. Karolev'de mi? Şo men Karolev diýär. Seret näme diýär? Näme diýär? Burma öldü bak. Seretinde şu an bir garasan bizler tarafa geçip bizler tarafta şey näme diye. Bir garasan indi ular tarafa geçipdi. Näme oyunu, näme planda kelesin, näme ýerleşdi. Men şu gepler memmesin %100 men arkasynda durýan, %1000 arkasynda durýan. Sözüne jogap berdim. Senin başga da arkasynda durýan adamlar bar. Olaryň gelende çykyp gürlejek diýär. Gürlejek diýär, olaryň arkasynda durýan olar. Gözümle gördüm. O ýöne sen başladyň şu zada. Sen başyny başladyň. Risk başyny başlady, ýyzyndan biz dowam edýäs. Inni Osman näme diýär? Bu halkyň kanaly diýär. Halkyň kanalynda şeýlerek waka bolupdyr. Şeýlerek waka bolupdyr diýip eşitdim diýse söz ýok diýär. Sen muny düşündirdiň. Näçe prosenti şeýle gurruňy ýok. Hakyky domdy we bolluby diýär. Nirimiň domdy we. Düşnükli. Bu Karollew diýär. Men muny öçürýän.
Bu domduwa diýen bir syýasy kültü bar. Şu göreş meýdanyna. Her kimin gujogyna oturup, her kimin arasynda nemetip görün. Şoň ulanýan termini. Düşnükli Karol Leon diýäniň kimdigi, Karol Leon adyny ulanýanyň kimdigi düşnükli. Dogametris bu zatlara kellana artmaly sen hakykatlar aýtmaly atlaňy söz sende. Şu Serdar'ın özünden başlaman, başını özünden prezident boldy. Prezident bolan wagtdan ön eden işinden özüne sudu çekmeni. Özüne. Alan pullary, ziyatka alan pullaryny, alan maşinlary, alan öldüren gyzlary, oglanlary, banistlarda banisler alıp banisler kabul etmeyen oglanlary bardy. Gyzlar kabul etmediler. Alan yerler bar, ülkeden adamlar bar. Öz elinde. 2011-nji ýylda men o wagtda tanam okudum. Doğrusunu aýdym. 2011-nji tanam okudum. Men başlygym bardy, daçasy bardy. Daçaga geldi bular. Bular birisini tanam adyny eşitdim, birisini tanam okudum. Geldiler, oturdular, ýydylar, içdiler, kep etdiler. Bir çak tar tup boldy. Uş gitdiler bu ýerde. İki tane gancıň üstüne uçdular. İki tane gancıň üstüne orta girip aýyrjak boldum. O aňardan kim bardy bilenmi? Erwan oglan bardy, bir ene birisi bardy. Naçan vokzal bar, aşk wagt Naçan vokzal. Onu boyunu görseň wala 1.80 boyu bar. Ölüm King Kong ýan daýy oglan. Ya. Şol ýüzünden bir ýumruk urdy. Ya Serdar urdu, birisi urdu bulan, birisi urdu. Qıra çıkıp otur. Menim ortaya girdim, orta ayrılısına şey yaptı. Mənim tayak deydi. Mənim tayak deydi. Meni ortaya başlama alıp çıktı meni. Başlama alıp çıktı. Sen koşulma, çık sen bir yerde ortanızda. Hal sen ölürsün bize, onsuzda. Sen koşulma. Maytın niye adı sizin? Niye adı? Çoğu yüzden. Ne anıksız. Kurtoy anık size. İmmisimi koydum. Çık ortadan sonunda. Onda ben birinci görünüm. Ardam şu birinci. Alttan eşim tanam okudum. Aka ise o men başlığımı neyme hakem. Men hakikat ettim men. Dağçı nemçi yıkıldı. Sebebini aytsılar sebebini. Dağçı nemçi çoğun dağçı nemçi yıkıldı. 12. kilometrede bulan yegenlerin dağçası vardı. Hepti de 2 gün orada kebedilirdi. 6. gün bazı gün kebedilirdi. En sonunda adam öldürüp Ninsel uçaskoylar avura doydu. Kimme tuttur koyacağım bilmediler. Bunu birisini öldürse çoğunda açça Ninsel oluyordu. Ne yapmamış? Her kim öz vilayetine gidip işlesin. Hangur birisi olsa şoň boyunu yüklem gidiye basıp giderdi. Kanada basıp gitti şoň gutun bokun üstünde. Çoğunda açıda. Men şoň işini bilemem. Kanada basıp gitti. Aýtsyn bana çıksın aýtsın birisi. Çoğunda açı ne yıkıldı. Ne mi sebepten? Hemme gelmeşikler vardı orada. Vilayetten gelen yaşadı hemmesi. Mevsimler yoktu içinde. Sen açık ulaşın ha. Mevsimler 100 tane 200 tane çıkar. Hocalık. 100-200 tane hocalık çıkar. Kalan hemmesi Lebap, Daşoz, Mari anşular vardı. Şulan uylar vardı aslında. Şuraya yaşadı. Ne hemse yaptın yıktılar. Anı bulan şunu Serdar'ın öz yüzünden oldu. Uçaskoylar, ministerler doydu. Yap bilinen oklardı. Nahak giden oğlanlar ba, turmaya giden oğlanlar, nahak turmaya giden oğlanlar ba, nahak. Nahak giden kızlar ba, turmaya giden. Öylerin kızlar sana yok. Çoğunda da dine kızlar öyleydi. Dine, şur öyleydi ondan. Fakt o. Mesela açık konuşan. O hakikat. Sonra yağdadılar, yıktılar. Yıktılar sonunda. Sonra neme kurunu çıkardı? Su ministeri narkotikle çekip kalyeyle narkotik çekip götürürken tutulup alnına yıkılmış. Bak ana şu oldu.
Aslında bulan öz gütünden yıkıldı. Bulan özler etti. Hemen aldı. 12. kilometrede sağ taraftan şehirden gelen sağ taraftaki 12. kilometrede daçası vardı bulan. Bular özlerden birinci özler açsın şu zaten. Näme haja gitti? Näme üçin haja gitti? Towbasyny geldi pikir edýän onda. Towbasyny gelmeýär bu. Bular towbasyny gelmeýär. Hiç kaçan gelmeýär towbasyna. 2000 2015 mi ya 2016 yıl. Başta 2017 yıl. 2017'de aytmam bolardy men ona. Kerke şehriň näçe missiyası yerini bermem oldu. Vakti geldi. Yerinde kalacak bolup $1 milyon pul verdi. Eşittim ben onu $1 milyon $1 pul. milyon. Ya sen kerke de näçe missiyä ya gay näçe gaýy näçe gibi bolup pul mekanı kerkide. Türkmenistan en güçlü pul kerkidedir ýadyny çykaram. Hemme kerkide. Şo o one we Özbekistan trafiği bolan soň da. Ya onu boş ver sen. Orada temekkan ekili. Temeki ekili. Temeki. Mahop ekili. Temeki. Ya aslında prişino bize de ekmek. Näme üçin gadagan bizde? Temeki. Ya prezidentin yasağı qadagany. Öňkü prezidentin qaqasyny zapreshon etip goýany. Temeki diýäniň tirek bolarmysyn? Yok direkter. Temeki aslında çilim sigaret. Ben bolarmysyn? Yok ben değil ha. Yok çilim ýasalýan temeki gadagan. Şu zapreshino Türkmenistanda ya ekmek zapreshino. Tütündün bası gidiyor turuna. Onda nasıl ediliyor? Nasıl ediliyor onda? Temekide nasıl ediliyor? Nasıl? Düşün. Zapreshino aslında. Kerkide aslında biznes var. Bu işli biznes anışı. Türkmenistan'ın 5 vilayeti %80'i kerki saklığına alıp çıktı. Nasıl olduğuna. $1 milyon verip naçayım ise yerine kaldı. Onda ve eşittim. Serdar'ın eli yoktular. Orada Şam'ın eli bazıdılar. O ministerin eli de Şam'ın eli bazıdılar. Näme açıldı. Kerk'in arasında. Näme şu adı neyse mi? Semit zavod açıldı. He, zavod yani. Näçe şimdi oğlan getir koydular şu an. Niýe kurtarmış oğlan? Başlyk boldy. Ahally oğlan. Göktepeli oğlan. Akıllı Göktepeli oğlan. Yaşıcı oğlan. Öyle adamı getirip koydu. Diplomsuz oğlan. Tupoy. O Semet'e Özbekistan'a gidiyor atıyor. Onun Özbekistan'a uğradığım oğlanın üstüne uğradı. Oğlan'a biznesini diyor ona. Oğlanın bir deklarantı men tanışım. Kerk'den çıkıyor Semet oraya gidiyor. Mesela bunun ayağının dırnağın ucundan saçına kana bulan duruşuna. Kan. Kaysi vicdanına, yüreğine gitti, näme gitti, haca gitti bu. Ayağının dırnağından saçına kan duruşuna. Bulan hemmesine. Nazar Ağa'nın ikinci hileyi var, Orus hileyi var. Çoğunda oturuyor katejde. 186 veya 187 mi? Anlaşılan nemesi olmalı. Gayi numarası. Şunun ayal doğanı bu. Küçücük. Şuna asıldı. O yaş kızdı. O vaktlar mesela o 2015. yıl guruna ettirdi sana şu vakit. O 9. klası okuyun kusaranda. Başında sersin 9. klası kızı mengizan nokta. O kızı ne ettiler? Şuna azar verdi he? Asıllı diyanın Türkçe de. Azar verdi. O ne etti? Sonra ne etti?
Göz kızdıran nagı eli vurdu. Açık eli vurdu. Açıkça eli vurdu. Ne etti çok iyi sonunda? Nereye gitti? Git çok iyi. Sonra gitti. Gitti diýende öldürdüler mi? Yitirmetdiler mi? Yitirmediler o. Bular mesela şu bir kızla tanışıyorlar. Bir ay, köp gitse 3 ay. Sonra o kız yitki diye yitiriyorlar. Onun doğum garnaşy namysçan doğum garnaşy kostary da hiç tadı ýokmu? Sen mesela burada ya kim kelle götürüp bile kim? Kim kelle götürüp bile? Kim kelle götürtüyor? Mesela bir köçede Türkmenistan'ın bir köçesinde 2-3 koy var. Bir köçe olsa. Öňe bir köçede 1-3 koy öyle. Indi 2-3 koy ettiler. Bir köçede 2 tane 3 koy var. Sen düşün. 2 tane kıgıbı var. Gün sen üýüňe näçe saatdan ýeri çykdy, saat mesela ýazyp durlar aňarda. Sen Türkmensen, sen başgaça. O özlerçe aýdy gurlerler berde. Inen bilirler şu Türkmensen näçe üçüs kowa. Öz üçüs kowyny tanýarlar mı şular? Bir koça bolsa. Niye gurlerler? Sen bilmeýärler şu zatda. Tupoy. Näme de 2 tane üçüs koýdurýar. Se bulun ayağından saçyna kan. Götlerini yap yetişi bilmiyorlar. Gidiyor adamlar. Türkmenistan'da sana de %10'u hakikaten oğlanlar var. Şulan bokun üstüne yatan oğlanlar var. Ben bilişini bilen şunu. %10%'ine şulan bokun üstüne yatan oğlanlar var Türkmen'de. Ne yapacak aydan oklar şunu? Ne yapacak şunu? Ne yapacak oklar? Daha şunun bildiğin adamlar var. Şunun bildiğin adamlar var. Şu ben bildiğim şunun Nazar'ın şoförü vardı. Şoförün doğanı vardı. Anda Türkiye'de gezdirdi. Kaçtı şu oğlan. Kaçmadı. Kaçırdılar oğlanı. Kaçırdı. Ne çıkan o şu oğlan şu dayı. Doğanla ama ögün vatan havarladı. Bas kordular. Skors uludup. Ne yapacak gurrena? Çıksın ona. Şansı var şu an. Şansı gelip şu an. Çıksın. Açsın hemen kartlarını. Ben korkuyam yok ha. Men korkamam. Ben diyen söz mesela arkasında duran öldü ama. Gelsin. Kim gelsin. Duracak arkasında. Duruyan. Lekin maňa ganyny prezident gerekdi maňa. Adam öldürücü prezident gerekdi maňa. Men Türkmenistan menki. Awganistan. Gan hor diýsene. Ganyny prezident gerekdi. Awganistan'da ya Suriye'de bizim yurdumuz. Nämen gittin sen? Yine şimdi ayrısın gelir de dilim ucunda. Ayal doğanı şöyle bak. Dayzası kakasının ayal doğanı. Prezidentin ayal doğanı. Neymiş edipti? Näçe gyzy öldürtdirdi? Haýsy ýekece aýarlawynymam, bir näçe aýarlawynymam. Ulusy kiçigi ortasy. 2 sansy öldü onun. Aýarlawynymam. Berdi Muhammedov 2 ayal 2 öldü, birisi galçy. Näme Kızıl Yarman başlygy Türkmenistan onu Kızıl Yarma apteka balinsa näme aptekalar näme balinsa şoň elinde. Ponna urul diýen şo. Ponna. Şol adam öldürdi, ha? O. Näçe bastıranık öz tohum öz näde. Näçe gıydı öldürtürdü. Näçe gıydı. Näçe şoförler işten çıkartırıp turmaya bastırtırdı. Evet, Riz. Inni
şunça adamın ganyna garan bolsa bolar. Şular ýaly adamlar bilen izdibas eden bolsalar, keyip edip adamları öldüren bolsalar, şol adamlar howsarlar diýen mo, her senin maşgalatyndan bir adam çyksa, her senin maşgalatyndan bir adam çyksa, onlarça müň adam bolýar. Şu onlarça müň adam gahar gada bile şu haramzadalara tarap tükürse, sil bolýar. Üflese tüwele turýar. Dur ya, öyle da sen doğru aýdýan. Yo näme üçin şular şunça jenaýetlara şular hiç ilnemedi bilen o. Mesela burada Bolýar. yolda Dinle dur häzir. Muň jogabyny ber. Ýene bir daha sorajak senden. Bolýar. Halka terwet gorka hostarlarym hiç sat diýilen o. O 5 tan türkmene gezek gezip özüňe gelýär. Şunu düşünüp bilen oklarmy? yok. 5 tane adamdan 3 tanesini öldürseler, 2 tanesi galya. Şu 2 galan adama da gezek gelýär, şonu düşünüp bilen okşular. Mesela burada yolda gazy görme Türkmenistanda mana şu bir koçada 100 hocalyk bolsa 100 hojalygyny 40 30 milisiýa polis milisiýa işleşýär. Milisiýa agenti 100 hojalygyndan 40 30 hojalyga 40 hojalygy milisiýa işleşýär. So 60 sansa näil kelle götürsün. Şoňa jogap bermeňändi sen. Ha? O 60'ın içinde şu Kazyolan karındaşları ama içinde. Ona bular şu dökülýän gandan, öldürilen adamlaryň cesetlerinden pul ýasaýarlar. Pul satdylar. Pullarını açmak bilen mi? Mesela deyin 20-30 dolar. 2 milyon, 3 milyon. Patolog 10 milyon. Menşe minse işin oğluna patolog 10 milyon pul verilýär. Siz Serdar hakkında birisi bıraktırsın, ya prezident hakkında birisi bıraktırsın, daha sonra kıgıp uçaskoyla hakkında bıraktıysam, içeri asıtırlar şu an. Anla şu. Kolarsan, zor közüyle, devam ediyle. Ne biçik gurlamıyorlar? Aysın. Gurrası da çıkıp, fak gurunu var, şu hakikat gurun. Türkmenistan ama şu gurunu geldi. Eğer teorikön Huda görkezmesin. Urş bolsa var ya Türkmenistan'da urş bolsa men sana diýen agam birinji rat şu ýüren uçaskoylar minisere kaçýar emesem kaçýar. Men sana diýin. Bular men ministerler aýtjak-da, ministerler prezident tokumty içinde diýjek-de. Uçaskoylaryň özleri kaçýar. Sev el kanlı elken Türkmenistan'da. Buların iyi yapan kanlarını el uğran uçaskoy ministerlerken ovalarda, etraflarda. Mesela diyeyim. Datoken adam bu. Türkmenistan'ın organ işgarın %60'ını gönü Oluntepe gönderilmeni. Buların eden kanun elleri bu. Näç sanyk, näç müň sanyk hojalygyň baş ýandy. Näç müň sanyk hojalygyň baş ýandy. Fakt mı bu men sana aýtdym. Bir tane video kamera alsan, kamera alýarsyň, bular edýän günme günçisi kamerasyň bir kino çykarpylýar. Vampir kino çykarpylýar. Seriya, o serenni ni şeyle orada atpada. Käbir YouTube kanalları var. Diňe erteki hipnoz bilen meşgullanýar, absurd bilen meşgullanýar. We şolon tomoşaçylaryna seredýär. Elbette o taýda kompýuter sistemasynyň bot diýilýär. Ol çişirilen neme de var bolen. Näçe çişiri bersin. Şo taýda da şo sanlarda da görünýär da. Yine bir maymun var. Bir aýdýan zadynyň özüne derek yok, aýdýan zadyna derek yok. Ýöne müňläp
tomaşaçysy bar. Inni ştaýda bir zat diýelim, mäkruwan doganlar. Eger oturup dogry gürleşeli. Inni Serdaryň Berdimuhammedowlaryň ýegenden umumyň şu haram togumyň jenaýatlary barada bu gürrüň edildi bugün. Ýöne bu jenaýatlara şäriklik dämi? Sizin daşary ýurtlarda hemme mümkinçiligiňiz baka, eliňiz aýaňyz daňylygy däke. Gidip gipnoz edýänler bilen, yalan sözleýänler bilen, ağlawçylar, kezzaplar bilen ýatyp durmagyňyzyň näme manty bar men şunu düşünemmi? Ya şu Türkmenistandaky edenetdiligi edil şu Berdimuhammedowlar gitsin, yerine gelip bizim şolar ýalaky öňkü düzgüne dowam edelim. Bizim nähak dökülýän ganyň pul ýasaly. Öldürilen adamlardan pul ýasaly. Şu jenaýatlardan, adam öldürmelerden pul ýasaly diýjek bolýar. Indi şoňa nähil düşünmeli? Ýanky Osmanýaly gelýär biri, ýa Osman diýip çykýar adyny, kim bolsa şoňa meňdeşler gelýär. Bu halkyň kanaly dämi, eýle beýlemi. Sen buňa gelýänçe, bu zatlary edýänçe öz edýän gurruňy, öz edýän hereketlerini ünsür. Beýleki kanallara nemetmeli. Onuň şeýle gurruň var. Men komentary ýazýan, men komentaryam çykan o. Indi maňa ýazýarlar türlü sosial mediadan. Men komentaryam çykan o. Sen ýazýan komentary däl. Görüplük, söwünç, absurd, metbuat diýilýän zat. Görüllülük iş etmeli. Görüllü bolmaly. Bagşsaň olyň sen nähili hajatkana gidýäniňi, ýa biri bilen nähili ýorganyň aşagyna girýäniňi görkezmek üçin oýlap tapylan zatlar, metbuat ýa-da sosial media ýa-da bu YouTube. Mene düşünebilen dok bunyň edýän adyňyzy. Şoň üçin indi ştaýda öz garaşy. Näme ekseňiz şonu orýaňyz. Ýurdu düzeltýänem özüňiz, düzeltjegem özüňiz, ýurdu bozýanem özüňiz. Şoň üçin ine Berdimuhammedowlaryň şu haram togumyň jenaýatlarynyň köpüsini ştaýda eşitdiňiz, bilýäňiz, köpüňiz hem şaýat, risk ýaly. Bur topar onlarça bin adam var. Näme üçin ses çykaryň? 30 ýyl lap näme etdiňiz? Intan dowam eder durur. Siz şolara gulluk etseňiz dowam eder elbetde. Köpçülük hakykata däl. Dökülen gana, siz gana susan bolsaňyz, siz vampir bolsaňyz. Düzeldilermi Türkmenistan? Düzeldiler. Kötök güýçlü bolsa, ýuňadyk diýe ýere girer diýe. Edil häzirki dünýädäki siýasatdan bolup durýaly. Biriniň goşuny güýçlü, dünýädäki iň esasy goşunyň, iň uly güýçlü goşuny bolan Harby Taýdan. Näme bolan maskara bol? Sebebi tebigatyň kanunlaryna garşy diýer. Siz Berdimuhammedowlara alternatif gan nökçü, gan işçi, vampirler bilen näme planlasaňyz planla berin. Nähil biznes etseňiz ediberin. Nähil satyn etseňiz ediberin. Başa barmaz. Tebigatyň kanununa ters, hakka, adalata ters, öňünde soňunda dargaýaňyz. Hasap berersiňiz ýadyňyzdan çykarmaň. Risk sen jemleji nemäň aýt, soň başga gepleşikde dowam edeli, 1,5 saat boldy. Käbir tepkirlerim okaly, jogap berjek ýerleň orunda jogap bereli. Sebebi gatykam uzatmaly gaýrat et gepleşigi Türkmenistanyň içinde aýşy edýärler. Men ýa-da sana aýçyk bolan bir oňuny kesýärler 30 ýyl del. Ine 300 ýyl bolsa hem Türkmenistan düzelmeýär. Bu gidişine geçse halkymyz, adamlar. Bir öňüne kesip, bir öňüne daş asyp dursalar. Daş asyp dursa, ine 300 ýylda soň düzelmeýär. Bizim öz aramızda, toparımızda bizim bilen ýürekdeş diýen
adamlarımız dava edip dura. Agzibelik yok bizde. Şonu aýtsana, düşün onu. Mesela Edilýän aytpana dağla. Hakykatda. Kanun üstünde Onda pul mene işlep absurdçylardan näme de garaşamak? Intak ol näme ýetip bolmagyna intak ol. Diktatorlyk alada ol haramzadalara bara. Intak ota ýeteri öňümizde köp näskelçil. Risk şutaýda men daýhanyň biri soraýa senden. Çärjek şäherindäki Bayramhan piwa zawodynyň eýesini bassalar. Pullaryny aldylar. Şondan habaryň bolsa habar berdi. O tema koşulduk da men. Şeýlemi? Yok men korkýan o temadan. O ulu da o. Onu soňa nire çıkçy belder. Men sana açyk gurlaşyň. Yüzbaşı var ilk birinci. Bulon en glavar yüzbaşıdı birisi var. Mesela diyeyim. Hanet var. Başlığa Mahmut'tur. Olam hacıdır. En haram gorun bir teki. Hacı özü. Mahmut adı. Hanet'in başlığın adı. Şondan mesela ipin ucun bir ucun berip sizlere. Kalana özünüz taparsınız. Inni käbir nemeleri komentaryaları getirecek ekranda. Onun şoňa görä soraw aýtjak edecek zatdan bolsa goş. Kelam Serdar diktaturanyň özünüň gorkýanyny ýollary ýapyk saklamagy, içerdäki halka dini ýol bilen özüni arasda görkezip amamlara wagz ettirmesi, döwlet işgärlerine talaby güýçlendirmegi, serhetleri yapmagy diýe diktaturanyň özünüň ayakta saklanmagyna gizlin gulluklara basyşy bilen habarlarda täzelikler alımda dinine, konstitusiya, halka, sosial kömek, pes gorumak bilen güýçlü kontrol bilen seretmegi diýe. Arazoglan Türkmençe salam aleykum gadyrdan ýerleşir döwlet samanmasyňyz hemmäňiz täze hajyň köne günälerini aşşyksňyzmy onu diýede. Gaty dogry täze hajyň köne günäleri. Diň oňdan şol haramzada tohumyň şoň şärikleriniň ýallaklarynyň umumyň Türkmenistandaky nähak dökülýän gandan haram öldürilýän watandaşlaryň ýagdaýlaryny şoňa şaýat bolat. Tarihi şaýat hökümine risk hemmetini aýyrt gurrun berdi. Inni şu taýda Owganstandan tomoşa edýän, Owganstandaky türkmenlerden tomoşa edýän bir gowumyz, gardaşymyz bar. Şol salam berýär, salamny alaly, salam gowumy. Men Owganstandan näme? Oraz gelli Kurwanmy, şolar ýaly görnäm ady bar, düşünükdirek. Türkmenler risk agam şol aeroporty Polimex kurdy. Olimpiski şäherçe bilen deňine guruldy. İlki Olimpiya şäherçesi başlady, soň aeroport başlady. Şonda agam Polimex Türk firmaň iň uly başlygy kim daýagam aýdaýdy. Risk. Ona bilemok, lekin içinde taşeronları tanıyadım. Hemmesini tanıyan taşeronları. Lekin nereden taşeronları deport ettiler, sonra izne deport ettiler Türkmenistan'dan Türkmeni urdurturuya deport ettiler. Deportunu ayarca gözem bunu aldılar. Ona çebilemen. Lekin küçük pul der bana 100 bine yukarı pul. 100 bin dolardan yukarı pul. Taşeronlar gitti geldi. Deport oldular. Oyun oynadılar.
Paul Maxwell Olimpiya ikisi bir kurdu. Onu doğru diye. Doğru. Orada topurlardı demettim. Şu tanışım 40 sene mağaza aldım, 40 sene mağazadım, 18 tanesi eline verildi, 22 tanesinin pulun ikisini saldılar. Ben şundan biliyorum, o doktora mesela. Başlığını hemen bilem o. Soramadım ben. Doğrusunu diyeyim. Devam edýär. Kelam Osman'a cevap berýär. Bilýän köpdür, riskden başga da ýöne halk gorkýa sözlemäge. Halk diňe gorkunu, gorku diýip gorkudýaňyz, gorkuçak bolýaňyz halky. Gorkunu. Riskin aýdyşýaly Türkmenistanyň içindäki watandaşlaryň %60-y diýdi. Diktatorluk bilen işleýär, diktatorluk bilen pul ýasaýar. Dökülýän gandan, öldürilýän adamlardan, jenayatlardan, bikanunçylyklardan, talaňçylyklardan, haramçylyklardan, haramdadaçylyklardan, keyipçiliklerden bile pul ýasaýarlar. Şoň üçin elbetde çekinýänler amma ýöne aýtmaýandan köpüsü şol jenayatlara şärik, şoňa gatnaşan, hiç zat etmese de tüpöň getirip beren ýa-da şol öldürilen adamy äkitip gömünden arasynda bolan ýaly adamlar. Ya şo taýdan özüne bir 5 manat, 10 manat, 5-10 şaý alan adamlar. Şoň üçin inni şu çapakçalar var. Absurd, nirde bir biderek bolgusu zatlar wa bolsa şoň töwereňinde üşýän maslykçylar ýaly, şagarlar ýaly. Näme üçin? Sebäbi olaňam ýa-da arasada. Sebäbi olaňam aňyrsa arasada. Şoň üçin olar diktatura gidip barýar, ýykylyp barýar. Biz şol jenayatlarymyzyň, etmişlerimiziň, pyssypyjyklyklarymyzyň iň ýöneköýjesi, ogurluklarymyzyň, yalan adam satışlıklarımızın üst açılmasını özleri eýdip häkimetde bir ýere geljek bolýarlar. Diktat Berdimuhammedowylaryň ýykyljak häkimetinden soňraky häkimetde. Olaň aladysy şo. Bular hakyky aktivist, oppozisiýa bolsa, bular ýaly kameralaryň öňünde maskara bolardymy bular? Bir adamy maskara bolmaga näme mecbur edip biler kameraň öňünde? Siz aýdyň, oýlanyň, bir pikirleniň. Bir adamy özüni ara, noluňam aşagyna düşürip kameraň öňünde özüni maskara etmäge nähili bir sebäp, nähili bir ýagdaý şol adamy mecbur edip biler. Siz hiç şu tarapyndan dereden ýokmy mesela? Risk häki Osmanyň ýalanlaryndan Şammaýyn kakasy nazar çüýrük diýilýän adam $100,000 meselesine diýe goşulanokdy. Näme diýe? Garaýşyň. Sesin gitdimi, näme boldy? Ya $100,000 da gurrunu etmez diye meselesini etmez. Koşulmaz diye. Ne de $100 milyon koşulmacık, $100,000 koşulmacık meselesi etmeyecek olsa ne açma da edeceğim. Olur $100 görkösüne kapça var ya. O gurrunda näme? O pul gurrunu koyunlar. Elinizi çekinler. Bilen zadını näme? Sizin elinizden vardır oradan da. Osman senin elin vardır ortada. Senin karnın üstünde pul işleyen olan bir sen. Sen yüzüne tevan ayıp tutsan. Senin şu karnın içinden işleyen pullan bir sen. Oğlan bir sen. Şeyle olmalı ya, ağırda gidiyor. Teretinli. Ağırda gidiyor. Sen adın kelamaydı ya. Riskten bir karşılık gördün mü? Risk yalan sözlerine sen näme canın yan ya. Şoň yalan sözlemeni eger sözleýän bolsa diýe
Näme üçin sen şoňa janyň ýanýardy? Risk aýdýanyna bir şaýat tapsa. Risk bir şaýat tapsa, menem 5-10 tany şaýat tapaýyn. Hawa? Soň diýersen gepläp biljekmi diýär. Gepläp bilmek däl, ýyle çykyp biljekmi? Soň aýaleş galan ömrüňi aýaleş geçirip biljekmi? Paran paňlamaly bolsa, tügeleme bizimkiler lay. Ondan soň özüni çykaryp, özüni gürletmeli, özüni reklam etmeliler şoň. Şo Osman Nipýa diýen adamyň özüni. Hemme zady meni bilýän, hawa. Hemme zat men aýdyşym ýaly bolmaly. Tügeleme. Garazoglan şol häki çiçijeň neme altynyň adyna ýatla diýe arkadagy Serdaryň ogly Serdarly Kerimulu diýe. Şu Kerim Serdaryň ogly däl bolman, ha men ýanlışmasam Serdaryň ogly däl şu. Serdaryň agasy we Molman agasy öldü. Öň ölen. On prezident kakas prezident bolman ölen o. Öňkü prezident öwrde ülkeden oglan o. Serdaryň agasy bolman, şonuň çagasy o. Ýanlışmasam mana şu mana şu eşitdim men aňarda. Men gowy ýerden eşitdim lekin. Teret kelam 30 götürmem galanna birinden eşiteňem 30%'ing diye şol galanny birinden eşiteňem 60% diýilen görkezme köp diye dogry. Indi ştaýda häki Osman niýe? Teret adyny aýtjak däl restoranyňam diye. Isfawoda köçäň uğrundaky Köpekdağ restorany diýe. Dogrymy? Aga mesela garda öz eli bor. bor. Dogry dämi? Şunu aýt, ondan men şu Osmana bir zat diýjek. Doğru şu edilöse men Sadi onun eli bor. Osman şonuň taşşakçysy. Inha %100 analiz şu. Sebebi olar ýaly bolmasa, bular ýaly kommentaryýa ýazmaýar. Olaň tarapyny tutup otur. Ýöne halkyň gazamyndan gorkan üçin günümel hüjüme geçip bilen nokta şolar ýaly sypçyk hele gurrun edýär-de. Şu taýda türkmenliginiň aýdýanlary bar. Ýok agam, risk agam, ýalňyşdyň. Gözüm bilen göreniň 60 ýa-da 80% bolanok. Gözüň bilen göreniň 100% bolýar. Kulakda eşdeniň 60-80% bolýar diýe. Indi bärde siziň düşünmedikleriniz bar türkmenligiň şeýle. Bul aýdýan zatlamyň arasyndan neydi? Dogry dämi? Şul aýda oturan maglumatlarymyň şunça bölegi men öz gözüm bilen görenim, şunça bölegi eşdenim, şunça bölegim şol işleň içinde bolan adamyň paýlaşan maglumatlary, materiallary diýdi. Şeýlemi? Doğru. O gözüň bilen görüp özüň çanyny şaýat bolanyň hakykatlygynyň näçe prosent hakykatly barada görüň ýok bärde. Aýdana bir hili şu gün bizimkiler ters tarapdan turan ýaly. Yo ters tarapda näme jizyky bol başladylar, jizyk başladylar. Näme jizyk biş başlady bular. Serdar diýen başlady. Hakykatyny 50 kanly ellerine dokup başlady. Biş başlady bular. Näme sebäpden? Garazoglan aýda Leo menem tanamadyň seni darykma rahat ol dinle analiz et men inni her hili zatlaň bolup bilýänine gözüm ýetdi geň alanmak diýe. Roma diýerler bardyr kim öldüren bolsalaram gizlin duranlar organlaryň
jaýyna hökümeti çalışalyň hemme zatlar aýan bolar öz özünden diňe bular däl beýleki jenayatlaryň üstü açylar diýe ömrüň uzak bolsun Roma gaty dogry şol. Gaty dogry koşulýan dele bolmasa da gören adamlar bardyr diýe. Dele ýok bolsa şoň şaýatlary bardyr. Hemme şaýatlary öldürüp ýok etip bilmeliler diýe. Şu Türkmeni tutajda bir düşünürüş berýär. Döwletaga siz ters düşünmäň, men öň size aýdypdym, men sizi bilen men arasynda efir ýetişmäni alýan wagtym bar işler sebäpli ýöne istemem agam wagty gelende ýörüşde ýylan ýalak ýerden çykaryn arkaýyn olay diýe. Ömrüň uzak bolsun taýja bol Türkmeni gürrüňi ýok. Kelam sen niye advokat Osman'a sen advokat mı bugün niye? Awa. Ne olam aýdýa prosta men gaharym gelýäni bu halkyň kanaly seret esasan şol halkyň aşagyny diýe. Halkyň aşagyny diýe. Halkyň düşmany şu sözü köp ulanýanlar şular ýalgan. Şu wagta çenli dogry zatlar aýdylanna men näýlelik bildirmedim. Men eşitdim diýse bir zat diýjek däl. Gördüm iki gözüm bilen diýär. Şo meni oýlandyrýar diýär. Diýmek bu şolaň arasynda bolan biri senden hem köp zat bilýär. Senden hem köp zat şaýat bolan. Şonu bilýänligini reklam edýär. Näme üçin aýdano? Dälle men senden köp zat bilýän, awo men bilýän, men aýdanmok, näme üçin sen aýdýan? Diýän ýaly. Näme üçin aýdyp oturdyň bu zatlary? Diýän ýaly saňa aýlawly ýönne, aýlawly manyda näme berjek bolýar da, gurletmejek bolýar. Düşünüyorsun. Karajoğlan Türkmen kelläňe duru saklan, kelläňe duru saklan ýigitler, hemmäňizden özümizden niýe? Karajoğlan. Roma. Risk şaýat höküminde görülýär, şu suud bolanda da şu zatlara aýdyp berer ýaly diýe. Ömrüň uzak bolsun Roma. Karajoğlan Türkmen ýigidim menem soňky wagtlar seniň ýaly arkamy gaşamaga wagt tapanmak diýe. Inansak da şeýle ýagdaýa düşürilýär adamlar güzaran kynçylygyndan syýasaty geljegini, ukwalyny hiç tadyny pikir etmedin. Jenayatlar dökürilýän ganlara, haram öldürilýän watandaşlara üns bermesin diýip şoň üçin bilgeçini edilýär. Roma agam beýtime prokurorum, sülçüm, suudum, ýolbaşçylaram şul adamlaryň arasyndan çykmaly. Hökman çykmaly. Görüňsiz. Türkmeniyet gaty dogry Karajoğlan şeýdip synlap oturalım, onsoň ýene 30 ýylladam düzelmeýe öň aýdypdym. Ya biz görürs ya da diye görmürs ya. Görürsün ne tip bolsa. Kelam hoşun men ýa-da urak, hoşun illeşler diye görüşürüz. Gören gözü bilen eşten kulak deň bolmaz diye bizden bilýäs şonu. Taýja ol ömrüň uzak bolsun. Karajoğlan Türkmen men dinlemäni gowy görýän diýe. Türkmeniňi döwletaga biraz giň bolagam öň aýtdym arasynda watandaşlara dynç bereliň diýip efire eden epeninem getireliň arasynda onsoň kellelerimiz biraz boşaşar diye gaty dogry koşulýan.
Türkmeniňi menem Garajoglan şondan arasynda epenni bilen ene kütüğünü getirmeli kanala bolmasa bolanok diye sagajy bol. Ali Tatlı şaýda Osman Nipyatdyr başga hiç sat diýmenler. Ali Tatlan birin öňdewarjylarymyň biri gaty uglatlar aýdýa ýol görkezýär halka. Garajoglan Türkmen ýigit men beýle haramlyklaryň bolýanyny bilýän. Oňluklarynyň dälreýişini gördüm. Sebäbi kelle yerine Hudaýa şükür sagat ýaly işleýär diýe. Garajoglan dowam edýär, welaýatlara ýegenler kuratorlyk edýär. Gurumaçylyk edýär, şolar gelenne häkimden başlap hemmesi ummalya salgyt toplanýar diýär. Garajoglunyň nemesine kommentariýasyna ýazýar Türkmeniýet şoň üçin näme etmeli Garajoglan diýär. Ali Tatly ola dogry diýär. Garajoglan jogap berýär, sistemany kökü damary bilen ayırmaly, ucuny çırpanyň bilen düzelmeýär, sowukkanly bolmaly, jewitleşmeli diýär. Sistema diýär, sistemany düýbünden çalışmaly diýär. Türkmeniýet ol aýdýanyň dogry Garajoglan ýöne çöregem gazanna ýapgyn diýilýäni şu diýär. Oglan howlu var tuğdana wagtynda bir şer diýilýär. Siyasatdaky göçümlere, strategiýadaky göçümlere. Onu sen emmemizden gowulýanlardan biri Türkmeniýet. Garajoglan Türkmen iperwaýlyk maňa degmedik ýylan müň ýaşasyn içinde halk göterilmeýär, taşynnaklary birleşdirjek bolup rejimiň oýnatgulary birleşdirmejek bolup rejimiň oýnatgulary eline baryny edýär. Bu zatlar köre hasa köpçülük absurdy gollasa hak edenini alar diýär. Garajoglan dowam edýär. Ýigit entek pursat däl. Oýnatgular bilen görüşmek, rejime garşy görüşmekden juda agyr. Sebäbi olar köçäniň köpçülüň aňyny zäherleýärler, emma halk oýnatgy däl wagty gelende gözü açylar, herekete geçer, ana şonda tamdyr gyzar diýär. Täze kommentariýalar peýda boldy. Häzir göreýin. Men daýhany okapdym. Ali Tatly şol Polimex bilen baglanşykla ýarýan. Erolliýa ikinci başlygynyň adam diýe Ramazanniýa. Şeýle bolmaly. Garajoglan Türkmen risk onu ol maşinlary dokumentsiz ýaş oglanlaryň sürýändigini, şol maşinlary polisiýanyň saklamaýanyny bilýänsiň diýär. Erol Tabanca. Esasy ol Ankaradaky esasy başlygy ýol başçysy Erol Tabanca. Polimex'in. Dogry, gaýşyka saklamaýdy. Tutmaýar. Bulaň adam içinde. Bulaň adam köp. Ali Tatly diýär, riskin kim bolanyny çykaryp bilmän otur diýär. Türkmeniýet amjan indiki hepden 6-njy gününi epenini çağırsan agam onsoň görürsiň agdy berligi diýär. Polya sen bir öňünden test edeli gel bir efire öňünden test edeli sesin zadyň çykýarmy näme diýär. Ondan galanda nesip bolsa göre berýär. Indi şu günkü söhbetleşigimizi biz jemleýär. Häzir soňky sözü bermeden owul men
risk bilen bağlanşykly öz garaýşymy tomoşaçylara, watandaşlara düşündürşümi beresim gelýär. Risk şu absurdçuluğun, yalanlara, onu da şu YouTube kanallarında, TikTok'larda, sosyal medyada, internette wagty bolan adamlar en köp wagtyny bolursuz zatlar bilen geçirip görününe gahar edip özüni aktivist, oppozisiya diýdirjek bolýandan rejim tarapyndan özüni oynadyp töweregünäkiler satdyryp bulary oýunjak edip görününe mi gaharym geleýin, janym ýakaýyn. Bulan Türkmenistanyna dökün ganyna, haram öldüren adamlaryna, nähek basan adamlaryna, ay eden etdiliklerine mi janymy ýakaýyn. Bu zatlar ýok ýaly biran, ýok biz daşary ýurtlarda şulara ýalaka hakykatyny tarapan, hakykaty bilýänleri, hakykaty isleýänleri ýyzarlar tutturur, eýders, inha biz awa çykýas, iýunno planlapda eýle beýle diýip gorkujak bolýanlarama gaharym geleýin diýip jany ýanyp şugun öz başyndan geçirenlerini canly şaýat bolan hakyky çeşmelerden, dogry çeşmelerden alan maglumatlaryny köpüsünem özü canly şaýat risk şugun diňe bir Türkmenim kanalyny tomoşaçylary bilen de bütün dünýäň halk köpçüligi bilen paylaşdy. Şu aýdylan zatlar günnägori öwrenýän okul jaýlaryna, strategiýa barlarlar merkezlerine, şol merkeze Aziýa bilen, Türkmenler bilen, türkü halklar bilen gyzyklanýan adamlar arhivinde saklanar. Kim şu meseleler bilen gyzyklanýan bolsa, şo taýlarda saklanar. Şolara bir gollanma bolar, şolara bir alham bolar diýen niýet bilen edildi. Şuňky söhbetdeşlik biz bugün bärde halkara suut diýilen bir zady döretmedik. Biz hakykatlar aýtdyk. Her kim çykyp gören eşden zadyny aýdyp bilýär. Bir adam şaýat bolan nädir? Ýöne bir zat bir ähmiýetli bir zady eşdendir. Aýdyp bilýär. Aýtmaly. Hökman özüň görmeli, başyndan geçirmeliler. Şu ilgün bähwitli halkyň şu haramzadalardan halas bolmak üçin, halkyň bir halal, eşeretli, dogry bir geljekde nesilleriniň ýaşadylmagyny ýola goýmak üçin, şoňa goşat goşmak üçin hökman bilýän zadyny aýtmaly. Aýtmak, görüş aýtmak, hakykaty aýtmak bilen, gollamak bilen başlaýar görüş. Şo taýdan başlaýar görüş. Galan zatlar görüşün galan etaplar. Protest, gozgolun, ayaklanmak diýilýän. Ayağa almak diýilýän. Zatam inte ağı aran saýgara bilmeýän, hakykatlary diňlemäge sabry bolmaýan, köpçülik waka gozgolun bolmaýan. Hiç kimi taýarlaman siz olimpiada iýerip bileňiz. Sportsmenlerni türgönlerini. Şoň üçin gozgolun, agdarşyk ýa syýasy häkimetiň çalşygy bu zatlar üçin gaty düýpli taýýarlyklar görülmeli. Rewolýusiýalar etjek bolsaň taýýarlyk görmeli. Bu zatlar hemme üçin taýýarlyk görmeli. Taýýarlyksyz bolanok. Taýýarlyksyz halka ayağa kaldırmak, gozgolun turuzmak jinayat. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Ýalňyşma. Gızmalık etme. Aklyňyzy hemişe duýguň öňünden goýber. Biz hemmemiz günnägorun adamy, günnägorly, ganymyz gyrgyn, duýgulu bolup bilýär. Duýgularda duýgulanyp jylawy duýga berip öte geçenlerimiz bolan bolsa da ötünç soraýar. Risk soňky sözdenki. Doğru da yani bu diyen sözlerim, diyen geplerim kop adamlar
3 adam bilen, 3 adamın ertir näde turajağı belli dersen olaram. Dawlines köterilermi, ýere pırsıp berermi? Men sesinden tanan wa 3 kişi berdi şu wagt. Ýere pırsıp bersem ömrümde del, Dawlines köterilse men ömrümde del. Çyksyn olam. Men çyksyn, olam men ýana köçendi. O kaçırdılar ona. Menem kaçırdı, onam kaçırdılar. Yani çıksın da. Men kanlı adama men prezidentin demek istemiyorum ben. Doğrusu. Alkaşa. Kanlı alkaş bu. Kutura alkaş. Ben dişmen diyen sözüme cevap veren şu söz. Hem diyen sözüme kanlı horlar. Alkaş bu. Serdar Berdimuhammed alkaş. Fak. Yok, alkaşlığı becerip bolýar. Alkagalizmi becerip bolýar. Ýöne onça edilen jenayet, onça haram öldürülen watandaşyň gany, göz ýaşy, onça edilen elheşlikler. Ya kan adam dedi. Ağam bu bulanın kanun üstünde kan adam gitti. Kan adam eli var. Ya to kan adamı. Öyle böyle değil mi? Kan adam aşırısız. Az sonra etraflardayken. Etraflarda. Näme etraflarda gelen o gıyızlı, ölenin gıyızların köp, hemmesi köp etraftan. Etraflardan. Olan näme de polisler çözüyor. Polisler näme özlerden korkuyor, üyün iyesini sessiz çıkartırıyor. Sesini yundurıyor. Mesela açık uğraşın ha. Etraftakiler mesela o vatandaş etraftaki Türkmenistan'ın etraf taraftaki tamam edin hemiz korkuyor. Sesini çıkartmıyor. Biz 2022 yılda bize daha şu da var sivetsiz yerlen görüyor geceleri. Gece maçın git paraya şonu bir yüzünü tanarsın. Aşı şöyle doğru da alıp demedesin. Tak tanımarsın. Levap tarafı aynı edilçi. Etrafların içine girsen. Kışına ayağına dizinize çizme edik. Kopyarına parakotla gir gidiyen kışına. Suyun dolduruyor. Aa, hiç geçip olmuyor. Bu maydana bunun Serdar'ın yandı Serdar'ın özünden başla ta gegenlerince başkasınınca emmesi kanlı olur. Duruşunun kanlı. Bazıgaranda 3 tane kıydı gur biyenç taşlak ettiler. Bazıgaran kapıda, gümrük kapısında, Serget kapısında. O berdi, o Serget angarda berdi. Yine onku caylar zatta bazıgaran kurulan caylar zatta var ya. Tamam. Man şu tarafta. Şuran birisini men alıp gittim sonunda. Men başladım. Bak git şuna yere git. 2 tane kıyızlar var. Şuran birisini alıp gitti. Uburkis kaçsın diye çok yağır bolsa diye nämet dedi. Men bardım birisi galypdy eken. Men alıp gittim son. Şuran birisini. O başlagam özünden korktu. Men alıp gittim şu kıyızı birisini. Serdar'ın eden işi bu. Fakt Serdar'ın eden işi bu. Gece saat 2'de. Kış aydı onda. Kıyız yalan açtı şunda. Birse köynekde içki türsügen şey yok içinde. Yalanaç, çok yalanaç. Ava. Ay bu da. Sen ağam. Ben dedim ben istemiyorum prezident. Bana prezidenti ben istemiyorum. Ben açık bulaşayım. Ben istemiyorum. Bana ağır değildi. Bana şu böyle prezidente geçtin. Götün kız. Näme hacıya gidiyorsa adam nersin diyen. Bana şu ağır değildi. Hacıya gidip var yok. Hacının oyuncak istiyorlar bro. Hacının oyuncak istiyor. Mekke Medine'nin oyuncak istiyorlar. Onça gan dökün, onça gan için, ganı doymadık, cenayete doymadık, halkını, biwuna adamları haram öldürýän, bular ýalaka bir
vampirler üçün haç näme ol? Haç işte adamda. Hacam ulanlar geçer gider de näme? O Allah'ın Hudanın uyu oyuncak etmez. Anın kakarım geldi. Anasına bizim karşına oyuncak hacı Allah'ın uyunu oyuncak eden adam bizlere ne prezentlik böyle ediyor? Sonra inan var mı sen? Mene hiç inanmıyor aslında. İnanmıyor. Bu işten sonra ben gizli gündüz ben çıkarım. Ben ne demek başım? Tanış bilişlerim var. Anlarda soruyan. Neme. Ende ben bir söz tapdım mı çıkıp YouTube açacak. Şu YouTube kanalı açmanı isteyen de öz adamı bırak açacak ben. Çıkacak. Ben bunu istemiyorum prezent etmek bunu. İstemiyorum ben. Halam o. Sevmem halam o. Çocuk el ayağının tırnağından saçını çocuk kanlı adam bro. Şimdi Allah'ın uyunu oynayacak istiyorsun sen. Vicdanın o zaman Allah'tan korkun da birazcık. Maaşın kakarım geldi sana çıktım ağam. Vatanı gördün. Seyrettim. Kaca gitip var ya. Bir sögünlüm ağam. Ecez kalma için söktüm özüm oturma evde. Derlerdim ben. Hudaylığıma değil. Ne memnuniyet var. Ne memnuniyet var. Giyeceğin yara 4'te can edişinden belli. Abindeydi bana. Ya kakarım geldi ağam. Doğru. Yaman kakarım geldi. Sen ilk birinci giden adamlar 18-20 adam bastı. Koş öz yegenlerinden, körükenlerinden dık içine. Körükenin karındaşlarının dık içine. O yana faklanışlar emeden başılığın içinde. Oradan vardı. Orada 180 aşağı soran yok, 150 aşağı soran yok maşinlerine. Şehrin içinde. Öyle varsa cengiz sövüp giderler. Öyle bir ne mesela bagajda dübünkalar tayin elinde. Öyle bir dübünkam der o ne dübünkalar olur. Adam öldüren dübünkalar olur. Bagajda duran her ne zaman açtığın bagajda olur. Başta giderler. Tıksın özünkilerden. Başlasın. Özünkilerden tıkması kreslon boşutsın. Kreslon boşutsın. Körükeninden başlasın birinci. Öz körükenlerden başlasın aç. Bazılarında gemirtirde gravel maslada. Devam etti. O bazılarında dağlık yerler var ya. Dağlar var. Şuları nemette. Eskavatörden taşlarını ayırttırdı. Onu proste nemetler firma gerek incamlar daşı gerek orada daşı gerek değil. Angarda hazine gerekti. Hazinesini açtılar orada. Yerin altındaki hazineyi açtılar orada. Orada otayda Kan adamın neme göz yaşı gitti orada. Kan adamda hocalığın göz yaşı aktı orada. Kanı gitti. Bacıgıranda. Serdar sen dinle beni. Neyse beni tanırsın. Sesini şu tanımarsın. Tanırsın. Kovu tanıyan sen beni. Benim seni kovu tanıyan. Yalkap şoförün var ya Yalkap. Şoňa aýdaýsyn. Mesela adresine berinin kovası Yalkap'tan başlayın. Ondan sonra sesini tanıp bilirsin son. Bunlar ýaly açaçan sen aýdýan korkuňa. Men doydum men. Men utanýam men. Doydum men şu. Ya gelip gelip kanlı haramxor gelýär-de etçen edip indi Allah'ın öýüne gelip Allah'ın öýünü oýnap duran bu. Bize Müslüman halk. Biz Müslüman. Allah'ın öýüne diýen bir tomoşaçym içen ýansyn diýen ýaly bir komentar ýazdy.
Olar eden etmişlerini, günahlarını Allah Taala geçtinleyip gidýärler peýgamberiň huzuruna. Tanıdım Günahları ben da onu. olan üçin. Tanıdım ben, o tanıdım ben onu. O tanıdım ben onu. Asya, akıllı bu. Grajdansan, Türkmen grajdansı delsin. Sen Özbek grajdansı var. Düşdün mü? Kim rayonu oturuyorsun özüňe? Düşdün? Üýüň adresini edeyim, neçinci komutanı? Ergen ýerle edeyim sana. Köşeli erin var senin. Öňe sen Özbek pasolosluğunda işledin sen. Ve köşeli birisi eğer çıktığında kaldın Türkmen grajdansyna girmedin sen. Asya akıllı bu. Men sen eliňe gowzatlar bar mende. Düşdün? Näme üçin gaýdaňy gowy bilýän sen bär Türk'e. Kimden kaçanyň eçe. Asya sen gowy tanapdyr. Asya sen şu meni adyan Asya masyn şeň şu. Onu risk şuň kötü şu şeýerde tamamlady. Sebäbi 2 sagat boldy. Ekranda onu Asya diken şu Asya ýaşy ulara heli bolmaly. 80'in gyzy bolmaly şu. 80'in 81'in gyzy bolmaly. sen tanamokdy. Tanamasyn meni. Men seni tanamok, men Aşgabatda ýaşaýandy. Men başgyna adresim ýerdim. Ay Men borlay, bular şol ün soğumuň üçin neme dilýän zatlar da gerekkel. Inniki tököteşiklerimizde bu Osman neydi, Asya diýdi, şu bular ýaly zatlara üns bermez, bular ýaly nemeleri çıkarmaz, komentariýalaryny. Inni şolara ýaly bir halkyň derdinin nähak dökülen gandan haram öldürülen adamlar haky sorulmaly otur kada bol zatlar ýazyp o ýazylýan zatlardan görkezilmeýän ýa aýrylýan bolsa hani nirde demokratiýa diýen bolsaňyz siziň demokratiýaňyz Berdimuhammedowlar. Siziň isleýän, siziň munasyp görýän goşadyrnyň içindäki demokratiýaňyzdan haşol. Şoň üçin şu taýdan gözlen siziň formatyňyzdaky size yaranajak demokratiýany. Dogry dämi risk? Onda şuňky söhbetde şu taýda jemläli watandaşlarymyz dinlesinler, öz bahalaryny bersinler. Bir terde yararlyk, bir çorwa çıkarlyk nemäňiz bolsa, komentariýaňyz, garaýşyňyz, goşandyňyz bolsa, hökman kanala goýulur. Hankyň zatlaryňyz kanala goýulmaz. Näme üçin? Häzir kanaly men alyp barýan. Şoň üçin agyşlan gawat gelen zady goýup biljekler. Hemmesinden men jogapkar. Sebäbi kanaly men alyp barýan şoň üçin. Men Hereket adly birleşen Türkmen oppozisiýa güýçleriniň halk frontunyň öňünde jogapkarmen. Alyp barjy hökümine şoň üçin. Hakyň, hakikatyň yaradanyň, birwaryň, biwine halkymyzyň onça öldürülen adamlar, onça haky ilen adamlar öňünde men jogapkar. Şoň üçin aýplaşma. Semen gaýtym siziň tarapyňyzda bolup ýazdym. Olaryň günäsi kän bolan üçin gidýärler diýdim. Ýok. Asya. Günäsi kän bolan üçin giden olar. Olaryň o taýda başga maksatlary bar. Siz pikir edýäňizmi? Şunça gan içip, şunça gan döken adam. Şoňa düşünüp towa eder edýäňizmi? Towa etjek adam şunça zat edermi? Mümkinmi şo?
Mümkün bolsa näçe ýyllap oturlar häkimetde. Müňläp, onlarça müňläp adamlar şulardan ziyan çekdi. Hawa Wyjdany bolan adam. Tötenlikden bir adamyň janlaryň ölümine sebäp bolsa, ölýän çaşanyň ýadyndan çykarmaýar. Bular keypine adam öldürýän adamlar. Gan nökken. Bulardan nerede da garaşaýmaly. Şoň üçin sizin o diýen kategoriýaňyzdaky adamlar däl bular. Şoň üçin aýyplaşmaň. Ali tatly riski tanamak üçin özüňizi öldürüp oturmaň diýe. Ol ali tatly. Yanlış düşünemem yok. Men ýanky formatda tip aýdýan Asiýa, şoň üçin aýyplaşma. Riskem gaty köp zatlara şaýat bolan üçin köp taryhy ýagdaýlar, wakalar başdan geçiren üçin oňam ýagdaýyny düşünüň, oňam ruhy halyny düşünüň. Osmanyň ruhy halyny düşünüň, beýlekleň ruhy halyny düşünüň. Hasap günü gelenne şo taýda hasap bermeli, şonu ýadyňyzdan çykarma. Behriwanda onlar bugünkü günü ýaýlymyzda risk ady bilen bizim kanallarymyzda çykyş etip gelýän aktivistimiz, öňde barjymyz öz şaýat bolan wakalaryny Türkmenistanyň ýakyn taryhynyň tümlüklerindäki jinayatlara, edenetliklere, haramçylyklara mum ýakyp ýagtyldyp ışık tutup hakikatyň hakyň hatyrasyna görkezjek bolýar, şonu düşünürjek bolýar. Sebäbinem başda da soňda da düşünürdi. Şoň üçin şu aýdylan zatlardan gerekli netijäni çykararsyňyz diýip men umyt edýän. Ýene bir gerek. Hemmämiz adam, hemmämiz ýalňyş bilýär. Kimçiliksiz gul ýok. Kimçiliksiz bolsa adam, onu ol adamçylykdan çykyp bilýär. Şoň üçin kimçiligi bolsa gowy, bir adamyň kimi bolsa gowy, özüni adam gowy kämilleşdirer. Şoň üçin kimçilikleň üstünde durup, ýa-da şo kimçiligi tapyp, ondan şondan ýapyşyp ýatmaly bilen zat ýok. Öte geçen ýerlerimiz bolsa, täbi aýdylýan jinayatlar adam bolan adamyň ýüregi bolan, wyjdany bolan adamyň arkaýyn hiçili reaksiýa görkezmän oturup dinläp biljek zatlary däl bu zatlar. Şoň üçin bir duýgudan, emosiýadan öterek geçen ýerlerimiz bolsa, gaty görülen ýerlerimiz bolsa, göňüne degijek zadaýdan bolsa, bilip ýa-da bilmän Türkler aýdýar, sürçü lisan eýle diýsek diýer. Bilip bilmän. Göňüne degen bolsa, gaty görülen bolsa, gaty görmän, bagyşlan, hakkınızı helal edin diye razı olun. Halal edin hakkınızı. Hak davası olmasın aramızda, kıyamatta, ahir zamanla. Köp sağ olun, risk bilen bililikte Türkmenistan'ın şulara yalakı cinayetler tarihine haram tokumun yegenden Berdi Muhammed dağların diktatörlüklerinin cinayetler tarihine ışık tutacak şu tümlükleri, karanlıkları halk için, hakikat için yağıtılacak, halka kömek edecek, halkı ruhlandıracak vatandaşlarımızın çıkışlarını Türkmenim kanalına görmeye devam edersiniz.
Türkmen ýigit giýjäňiz rahat bolsun watandaşlar döwletaga diýe hazy ol Asiýa dowam edýär. Ýene de olaram içinden gorkýanlarlar. Ýok, olar nämeden gorkýar? Olar men elimden şu häkimiýet gider, pul gider, baýlyk gider, güýç gider, awtoritet gider diýip gorkýar. Başga zatdan gorkany. Şol hasap günü gelen makaly eden günahlarının ağır boljagyny adam bolsa bilip gidýärler. Ýok. Emma onça adamlaryň ahy tutar olary gurrunsyz. Karajoglan risk perdäniň sähel uzuny galdyrdy. Edilýän haramçylyklar juda elhinç. Hakykatda köp sag bolun, baryňyzy Allah gorusun, döwlet ömrüňe bereket. Karajoglan seňem bütün tomoşaçylarymyzyň hakyň, hakykatyň, halallygyň tarapynda bolsun bolmasyn. Çünki güni aýlyma tomoşa eden bütün tomoşaçylara minnetdarlyk bildirýän. Iruwiç şu görün eşden zatlary hakykat görüşini Türkmenistanyň şolary alaky haramzadalardan kökü düýbi teýkar bilen arasalanyp guppaýaja gowja bir ýurt, halal bir ýurt hökümine dowam etmegine sebäp boljak sizde uçgun döreder diýip umyt etýär. Ondan naşary Türkmenim kanalyny şu güni aýlym formatyna geçiren Türkmenim kanalynyň güni aýlymlaryny öz garaýşlary, pikirleri, sorawlary, jogaplary, maglumatlary bilen urukdurup alyp barýan kommentariýaçy alyp barjylarymyz, öňde barjylarymyz. Bir pikirde bolsun bolmasyn, ziýany ýok. Osmanam öte geçmese hiç zat diýjekler. Öňe gaty öte geçýär. Şoň üçin jologyny çekmeli, wagty çekmeli. Näme üçin? Öz-özüne ziýan bermeli ýaly. Bir de hiç zat emedi bilmeýär. Öňe ýene de nefsimizi agyryp, şoň özü helak etmesin, özüni harama çıkarmasın diýip ene biz şoň jologyny çekýär. Ýene şonu gaýgy etýär. Şoň üçin şolar ýalaky ýagdaýlar bolanda da dogry düşünin. Biziň hiç kime ýamanlygymyz ýok. Biziň ýeketek maksadymyz Türkmen halkyny, Türkmenistan döwletini şu haramçylyklardan, ganyňyşlyklardan, jinayatlardan, adama meňzeýän vampirlerden, mahluklardan, adam horlardan, adam yiýenlerden, adam satýanlardan aras salamak, aras etmek beýlede dursun, duruşu bilen aras salamak. Şoň üçin bu hakykat görüşini berýän gollaňyza hemmeňiz üçin taňryýakan aýdýan, sag bolsun aýdýan, ýene-ki şolary ýalaky ilmi-mähbetli efirlerimizde duruşýança hoş sag bolun, saglyklykda görüşelim. Allah ýaryňyz bolsun, toýuňyzda gaýtsyn, gözüňiziň nury eksilmesin, hakykatlar görýäňiz. Gollamaň, kanana agza bolun, agza bolmaň. Gollaw berin, gollaw berme. Şu hakykatlary ýaýratmaň tapagy ýok. Gözüňiz bilen gördüňizmi? Gulaňyz bilen eşitdiňizmi? Siziň ruhuňyza, ýüregiňize, beýniňize şolary ýazyrly. Eger sizde bir gramyň 100den biri, 1000den, milyondan biri wajdan bar bolsa, şu hökman iruwiş size peýda edýär. Sizi şu yalançy dünýede hakykatyň tarapyna çekip bilmese, siziň ganyňyzdan, geniňizden dowam edýänden ganyna, genine şolara täsir edip iň bolmanda şolary bir belan
bir gyrasyndan sowar diýen umydymyz bar. Şoň üçin mehmanda onlar, tomaşaçylar, alyp barjylar hemmäňiz sag bolun. Güni ýalyma soň tomaşa etjekler. Sizem sag bolun. Hakykat üçin göreşin. Haramzadalara, ganhorlara, zalimlara, diktatorlara haram tokuma we haram tokumayan Türkmenistany yeni öz haramçylyklary üçin basyp aljak ýa basyp aljalara sowgat etjek bolýanlara hemmesine garşy iň täsirli görüş hakykaty aýtmak, hakykatlary ýaýratmak, hakykaty gollamak, şunu ýadyňyzdan çykarmak. Şolary gorkuzayan, şolary öldürýän näçe zat bar? Hakykat. Şunu ýadyňyzdan çykarmak. Hakykat bilen bolun, hakykatyň tarapyndan bolun. Hakykat üçin. Asiýa soňky tesbirin içinem köp sag bol, saja bol. Ýene-ki efir duşuplanyna çende köp sag bolun mehmanda bollar. Edip bolsa Türkmenim telekanalyna görýän taýýarlyklarymyzy tamamlap, täze formatyda taýýarlyklarymyzy tamamlap, soň täze formatda edip bolsa görüşür. Oňa çendem şular ýalyky garaşylmadyk ýagdaýda temalar, gepleşikler çykyş etjek diýenler bolsa, olar bilenem platformany açar, kanaly gelirler, çykyş ederler. Gorky gajala peýdasy ýok. 5 tane Türkmen ni şeýle mysal aýtýanda. Üçüsini öldürseler, ikisi diýeri alar diýip pikir etme. Soň ol ganhorlar, gana agzy, öwrenşen, jenaýata öwrenşenler iri üç galan ikisine de hüjüm edip olaň ganyna galyrlar. Şoň üçin siziň ganyňyza ganylýança garaşma. Yumruk, tokmak siziň depäňizden ýança garaşma. Hakykat üçin, hak üçin, adalat üçin. Erkin, adalatly, halal Türkmenistan şoň syýasy dowamy üçin, geljegi üçin, geljek nesilleňiziň atly, awraýly, halal namasyna degilmeýän, haky hukuky basylanmaýan, haram öldürilmeýän bir geljegi üçin göreşin. Bu watan biziň watanymyz. Bu halk biziň halkymyz. Bize ýe çykmady. Başka planetadan gelip eýe çykmadylar. Başka yerden gelip eýe çykjak bolýanlar hem öz ähmitleri üçindir. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Türkmeni Türkmen halas eder. Türkmeni Türkmen düşünür. Başka hiç kim düşünmez. Ağlasa näme diýe? Ejem we dogan ağlar diýe. Galyny ýalan ağlar diýe. Edil şol. Ýene-ki efir duşuplary üçin hoşta bolun. Allah ýarňyzy bolsun. Toýuňyza gaýsyn.